Serdar salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy Добрый вечер. Добрый вечер. Как дела? Все отлично. Молодцы. Serdar salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmysyňyz hemmäňiz? Gowmysyňyz hemmäňiz? Gowy Hudaýa şükür. Tüweleme. Men şu bir zady gürleşekdim siziň bilen. Siz bäkäňiz. Serediň. Şol syýasy diýmek, syýasat diýmek diňe syýasy maksatlar boýunça ýaňky gurlan guramalar, partiýalar we jemgyýet jemgyýet guramalar. Indi şo syýasatda jemgyýet guramalar bar-da. Mysal üçin, profsoýuzlar, mysal üçin, aýal-gyzlar hereketi, mysal üçin, ýene bir zat, mysal üçin, sport hereketi, sport federasiýasy, şol ýaly zatlar ol bir jemgyýet guramalary bolýar-da. Ýaňky jemgyýeti ösdürmek üçin, jemgyýediň isleglerini, arzuwlaryny etmek üçin. We syýasy guramalar bolanda partiýalar we hereketler, syýasy hereketler. Mysal üçin, Respublikan partiýa, Demokratik partiýa, Demokratik saýlaw ýoly, şular ýaly Demokratik Watan Türkmenistan, Halk hereketi, syýasy hereketler. Şunuň ikisiniň uly tapawudy bar. Jemgyýet guramalar özlerine ýaňky hökümede gelmek we öz maksatnamalaryny ýaňky realizowat etmek ýok maksat jemgyýet guramalarynda. Jemgyýet guramalarynda guramalarynda ýaňky ýagny mysal üçin sport federasiýasy, boks federasiýasy şo boksýorlaryň bähbitlerini goramak. Mysal üçin ene-gyzlar Извиняюсь, можно по-русски, пожалуйста? По-русски? Окей. Есть разные организации, да, вот наше общество состоит от разных внутри организаций. Есть общественные организации, да, допустим, спортивные клубы, допустим, общественные организации, как вот профсоюзы, как, допустим, движение женщин, движение молодежи там, или так далее, и так далее, и так далее. Вот это, это общество, связанное с обществом, общественной организацией. Есть политические партии, движения. Вот, допустим, Республиканская партия, Демократическая партия, эм, Экологическая партия, допустим, Народное движение, Демократический выбор Туркменистана. Это все движения и партии, которые преследуют политическую цель. Между ними есть большая черта. Это, значит, общественная организация, это партии и движения. Вот партии и движения ставят цель себе, да, прийти к власти и реализовать свои программы. То есть, когда они выступают, они говорят программы свои. Вот, допустим, Народное движение Туркменистана. Первое, мы обеспечим людям верховенство закона. То есть законы должны работать. Демократические принципы должны быть в новой системе строительства государства. Что это значит? Это каждая власть, допустим, парламентская власть, Меджлис – это отдельно, исполнительная власть – это кабинет министров, президент отдельно, и судебная власть отдельно. Права граждан отдельно, конституция отдельно, ничего нарушаться не должно. Вот эти три власти должны беречь Конституцию, уважать законы, уважать, беречь права граждан Туркменистана. Вот это вот демократические принципы. Да? Принцип демократии – это ценности гражданина Туркменистана. Ценности гражданина Туркменистана – это что? Свобода на передвижение, свобода слова, свобода на работу, свобода на занятие общественно-политической деятельностью и так далее, и так далее. Это все в Конституции оговорено. И вот, вот это все преследуют политические партии. Теперь есть общественная организация. Вот, допустим, футбольный клуб, спортивный клуб айкидо, спортивный клуб бокса, Восточный наборств, профсоюзы, общество охраны природы, общество охраны экологии, общество охраны матери и ребенка и так далее. Это общественная организация, а у них узкая цель. Вот, допустим, Федерация бокса, она, значит, защита интересов боксеров. Федерация айкидо, защита интересов айкидо. Федерация ребенка и матери, пардон, общество ребенка и матери, защита ребенка и матери, они там эти вопросы. То есть вот это вот разные направления вы должны понять. Политические партии и движения – это одно, общественное движение, общественная организация – это другое. Вот это все вместе – это гражданское общество. Вот это плюс народ еще там есть. Вот, допустим, есть часть народа, которая не входит ни в политические партии, ни в общественное движение, сам по себе. Я не вмешиваюсь в политику. Вот это все вместе, вот это и есть э, гражданское общество. И наша задача развивать это гражданское общество, то есть давать им знания, чтобы они были активны и активно участвовали в общественной и политической жизни страны. Если они будут участвовать, у нас появляется диктатор, который им не дает права участвовать в этом, не дает им возможности участвовать в этом. Наоборот, кто начинает участвовать, их начинает сажать. Это и есть диктатура. Чтобы вот этого не было, нам надо развивать гражданское общество. Люди не понимают, люди думают, встаньте, давайте вперед там и так далее. А наше гражданское общество не готово, у нас нету его. Вот когда на зачатки появится, да, гражданское общество, потом надо нам развивать пространство гражданского общества, то есть его расширить надо, чтобы чем больше граждан, да, тем э, не позволят ни диктатору, ни какому-то менту, ни какому-то нацбисту, там, ни какому-то э, häkimliku э, издеваться над правами граждан или же, э, или же нарушать права. Тут же они встанут и скажут, так, или вы выполните, я сейчас вызываю полицию или прокуратуру и так далее. Они испугаются. Вот это называется гражданская активность. Сегодня она подавляется. То есть все делают, чтобы оно подавилось, чтобы оно не было. Э, этот, э, полиция, МХМ, она должна охранять эти права, и, и гражданское общество должно развиваться. Они, наоборот, нарушают права граждан и заставляют их бояться и не быть активными. Понимаете? Вот в этом вопросе мы должны развивать гражданское общество. Этим занимается только э, народное движение ДВТ. Остальные этим не занимаются, остальные просто э, ведут какую-то другую работу, которая не связана с этим. Поэтому вот наша основная работа – это это. ДВТ должно развивать гражданское общество. Каждый человек должен иметь общественное знание, это знание. Каждый человек должен иметь политические знания, и каждый человек должен уметь себя политически защитить или обратиться в какую-то общественную организацию, чтобы защитить себя. Понятно, да? Я, я понятно объясняю или сложно понять? Да, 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 все понятно. Я стараюсь просто объяснить, да, чтобы понятно было. Очень просто объяснить. Serdar salowmaleýkim. Gowmy Meselem ýagşy men şu nemede poýezdde bir 5 minutdan düşýän soň goşulyşaryn. Bor bor, problema ýok. Ine soragyňyz bolsa Serdar, aýdyp duruň, berip duruň. Siz menden köp bilýäňiz. Вот, теперь мы вернемся. Вот мы сейчас объяснили, дали понятие, да, общественной организации и дали понятие гражданское общество и дали понятие политической организации. Еще раз напоминаю, политическая цель любой партии или движения – это прийти к власти в парламентской или же исполнительной власти или судебной и проводить свои реформы. Это э, цель прежде любой партии. Поэтому а, и программы делаются экономические, политические, социальные. И эти программы выносятся людям. И кому эти программы нравятся, они объединяются в эти партии или в эти движения. То есть не объединяются вот так вот, давай бороться против диктатора. Это одна, один этап. Но конечный этап – это реформы, это построение нового общества, это построение нового государства, это э, постро... Э, реализация своих программ, намеченных программ. Вот это основная цель. А диктатор это как бы по пути, по пути драка. Поэтому э, сегодня это, к сожалению, основной этап у нас, потому что этот диктатор настолько могуществ, могуществен, что он поработил все. Он захватил парламентскую власть, исполнительную власть, он захватил судебную власть, он захватил своего сына в заложники президента сделал, приговорил его, тот сидит, кресло охраняет. Он захватил Halk Maslahaty, построил над всеми властями незаконный орган и э, возглавляет его тоже. То есть он построил такую вертикаль власти, чтобы никто не рыпнулся и только он управлял страной. Это называется захват власти, это называется узурпация власти, это называется диктатура одного человека. Одного клана и одной семьи. Это одно и то же. То есть горстка людей. В Конституции прямо написано, ни одна часть э, людей, ни одна горстка людей, ни один клан не имеет права э, узурпировать все ветви власти и э, управлять страной однолично. одни. То есть э, власть избирается, власть выбирается. Если власть не выбирается, э, с этой властью никто как бы не имеет отношения, в эту страну не инвестируется, потому что она нестабильная, в эту страну никто э, не приходит как серьезные партнеры, там, бизнесмены или кто-то. Туда приходят одни мошенники, типа, э, типа вот этот вот турецкий мошенник, эм, как его зовут-то, который Петронас, который все эти строят, или дубайские вот эти мошеннические компании, или грузинские, или российские мошеннические компании приходят и вместе с властью просто грабят страну. Вот, э, поэтому э, мы должны строить нормальную страну и выстраивать бизнес и партнерство с нормальным, э, с нормальными странами, с нормальными крупными компаниями, которые не занимаются коррупцией. Поэтому в Туркменистане коррупция сильно развита и серьезных компаний нету. И инвестиций, соответственно, нету. Потому что в эту страну инвестировать очень опасно. Aleýkum salam hemmäňize. Soňy bolsa aýdyp duruň. Ну да, с другой стороны, indi men goşulyşyp bilýän, bir üç minut ýaly wagtym bar. Aýdyň. S другой strony diýseň, ýaňky sen şu wagt ýaňky Ahmet Çalygy diýjek bolduň, Hä, zat Ahmet diýjek Çalyk. bolduň. Действительно, действительно да, за весь период, за весь период ine türk iş adamlary geldi, iş öwretdiler, zat diýen boldular. Ýöne bular aslynda her biri gelende ýene-de goşmaça köpräk ogurlamany öwretdiler diňe bolany. Как можно красть деньги через dokumentasiýa, через bumagi diýip şu ogurlygy öwretdiler diňe ýurdy talamaklygy. Edil leninskiý sistema, grab nagrablennoýe, Orsýetdäki ýaly Putin KGB sistemasy. Banditler da bular Diňe döwlet diňe ogurlyk etmeli, diňe ýumurmaly, diňe kaçat etmeli, diňe maşenstwo etmeli. Hawa, bir bir Eý-weý, näme diýeli, Allajan, Hudaýjan işimiz haýyr etsin. Aýdyber Myrat aga. Neme-de, ine, men bir zat belläp geçjek bolýan, ine, prosta alyp gör alyp Ahmet Çalygy. Prosta alyp gör. Ahmet Çalyk Türkmenistana gelmäkä prostoý biznesmen, şonuň kapitaly, men ýalňyşmasam 80 millionmy ýa 100 millionmy. Ýyllar boýy, onlarça ýyllar ýaňky şudy. Türkmenistana geldi welin derrew milliarder boldy, ýaňky ýedi-sekiz milliard eýýäm bar. Sen ony, mysal üçin, ýüz ýyllap işläniňde bir 80 milliona getiren bolsaň, sen bir 20 ýylda 8 milliarda näl getirip bolýar? Ine menem-ä biznesmen, getirip bolmaz ony. Diňe moşenniçestvo, diňe ogurlyk Türkmenistan halkyň, türkmen türkmen halkynyň pullaryny ogurlap, ýerli adamlar bilen korrupsiýa edip, ýaňky bahalary ummasyz galdyryp, pullary ogurlap, Gurbanguly ikisi ine şular ýaly işleri edip, şeýdip millioner, milliarder bolýarlar. Başgaça mümkin däl. Ну да, согласен, ну, согласен. Mümkin, mümkin däl, это оставим, думаю, на потом, но давайте häzirki günde tema açyldy. Например, adamlar hereket etmeli. Ýurduň içindäki adamlar we etjek hereketi bulara zyýan getirmeli däl. Ýagny şo zyýan getirmezlik üçin bular nähili hereket edende bolýar? Bir bolup hereket etse ýagşymy ýa-da gruppa bolup hereket etse ýagşymy? Elbetde ki gruppa bolup ýygnanyşmaly. Ýönekeýje mysal mysal üçin. Dawaýte oturyp şaşlyk iýeliň diýmegi mümkin ýa-da görüşeliň bir ýerde diýmegi mümkin. Çaý pitýede, kofe pitýede ýa-da bir zatda duşup görüşüp mysallaryny nemeşip bilýärler bölünişip zat edip. Bulara wariant görkezmeli-de kak это все делать, потому что это уже na nosu uzak däl-la. Eý-weý, ýagyşyň aşagynda-da galdym men, sen aýdyber Myrala. Men şu ýerde bir başga zat aýtjak bolýan. Halka häzir geleris. Men bir ýüzleniş etjek bolýan we düşündiriş berjek bolýan hökümetdäki işleýän adamlara. Ine, şu günki gün hökümetdäki işleýän adamlaryň statusy ýok. Şolar hökümete pul berip gelýärler. Ýaňky köp köpüsi da, hemmesi däl elbetde. Köpüsi pul pul berip gelýär, esasanam ministrler, wise-premýerler, onuň aşaky departamentler pul gazanyp bolýan ýerde. Bular şu ýere gelip, bular türkmen hökümetini biznese geçirdiler. Ýagny, pul berip girip, şo ýerde biznesmenler halky talap, biznes edip, olar ýaňky biznes diýip hasap edýärler-dä. Onsoň, mysal üçin, hatda goňşularam şo baýap reska bir gowy işe girip baýap başlasa, häzir utanmaklam, göni wzýatka alýarlar, göni aýdýarlar. Baýap başlasa, aý, ýaşabilýär diýip beýleki arzuw edýär şo zatlary. Meň diýjek bolýan zadym, Türkmenistanda hökümet işgäriň statusy ýok, çinownigiň kodeksi ýok. Çinownik ýaňky şo ýaňky režime garaşly. Gurbanguly garaşly. Şo Gurbanguly näme diýse, şoň ugrunda näçe wzýatka alyp bolýan bolsa, şony gadagançylyga bermek we wzýatka alyp bolýan bolsa şoň bilen. Bular hökümeti galdyrjak. Bular bütin dünýäde türkmen döwledini ösdürjek, türkmen dilini tana türkmen döwledini tanatjak. Bular baran ýerlerinde masgara bolman öz bilimini görkezip, beýleki döwletler bilen konkurensiýa edip gidişmek, ol ýaly zat düýbünden ýok. Ýa men görýän-dä, ine, OBSE gelýänler ýa-da foruma bardym, masgaraçylyk. Masgaraçylyk, ine, biz nemede, Pariždaky bolan forumda, ýagny Türkmenistana inwestisiýa çekilmeli forumda men žurnalistler bilen bardym. Şo ýerde wise-premýer, gapdalynda Türkmenneft, Türkmenhimiýa, ýagny ministrler. Üç bolup gaçýarlar. Ortadaky wise-premýer-ä ol-a ýaňky ýagtylygyň tizligini wklýuçat edip bir gaçýar, bir gaçýar. Yzyndan ylgaýar, Dur-ow, ýaşuly, dur diýip, özüm utanýan gaçyşyna. Şo yzyndaky kostýumyň nemesi gorizontalny görünýär-de. Ýa Alla diýip bir gaçýar welin, Hudaý saklasyn, şol žurnalistleri, ýaňky kamerany görende bularyň bar-a Hudaýyny gören ýaly bolýar. Sebäbi arkasynda korrupsiýa, arkasynda ýaňky bikanunçylyk olar bilýär-dä şo zatlary. Şonuň üçin türkmen çinownigiň birinji statusy ýok. Türkmen çinownigiň statusy ýok birinji. Ikinji türkmen çinownigiň intellektual taýdan, etika taýdan bir nemesi ýokda, kodeksi ýok. Türkmen çinownigiň nähili diýsem gürleýşinden başlap medeniýeti ýok. Masgaraçylyk. Ine, men geňeşip gördüm-de, türkmen çinownikler bilen masgaraçylyk bu ýerde Fransiýada olar ýaly gürleşilenoklar, ýöne ine mysal üçin men aeroporta baramda, ýaňky Türkmenistana dokument iberjek bolup baramda konsul bilen gürleşdim welin, seň bilen it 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 bilenem bir gowy gürleşilýär, ine pişik ýanyňa gelse-de sypalýaň, gowuja gürleşýäň. Adamlar bilen gürleşişini görseň, bir men näbileýin bir adam adam bilen beýle gürleşenokda. Şolar ýaly pes medeniýet ýagdaýy pes, düşünjesi pes adamlar hasap edenok. Adamy görende ýüzüne tüýküresi gelýär. Şol ýaly bir bir nemede gürleýärde. Onsoň özi ýaly menem aýtdym, sen nähili gürleşýäň? Näme bular ýaly özüňi alyp barýaň? Men pasportyňy berip, türkmen pasportyny maňlaýyňa berip, ýüzüňe tüýkürýän diýdim. Ondan soň köşeşdi. Ýaşuly dur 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 diýip ýaňky. Şol ýaly seň bilen ýaňky türkmençe gürleşseň, seni hasabam edenok, adam ýaly hasabam edenok. Itçe-de hasap edenok. Ine şonsy bar. Şul nämäni görkezýär? Çinownikleriň ýaňky iň ýokarsyndaky oturan Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowyň bihepbe, gödek, etiki taýdan pes, medeniýet taýdan pes, ýaňky çinownikler gürleşende olaryň öz leksikasy bar, administratiw leksikasy. Ony ulanman, ejeň, pejeň, aý garaz, şular bar-a, masgara. Kabinet ministriniň bir nemesini görseň, hakyky zasedaniýasyny görseň, ýyg mejlisini görseň, o ýerde oturyp diňleseň, köçede-de olar ýaly sögüşenoklar. Köçede-de. Ýaňky iň bir şermende adamlaram beýle sögüşenok. Şolar ýaly bular ejeňden başlap hemme bajyňy ýatlaýar hemmesini. Olar ýaly bolmaz. Olar ýaly şolar ýaly aýdyp adamlar etdirmeli bolsa onda şol adamyň medeniýeti ýok, şol adamyň hökümet ýagny statusy ýok, diýmek şol adam öz ýerinde däl. Aýyryp başgasyny getirmeli. Gepe düşünýän, bir gezek düşündirdiňmi, akly bilen işleýän, akyl ýaryşlar, ýaňky akyl ýaryşlar, ideýa ýaryşlar, pikir ýaryşlar bolup bilýän adamlary getirip, şeýdip ösýär hökümet. Ol hiç zat bilmeýän, medeniýeti pes, gödek, hünärment däl, diňe seň aýdanyň zadyň böküp hiç zat diýmän edip ýören, ol-a gul bolýar. Şonuň üçin şol hökümet postlary, ýagny hökümediň wezipelerini şolar şu tarapa geçirdiler. Hakykatdan hem beýle bolmaly däl. Hökümet işgäri mysal üçin bir ministr, alaly ýustisiýa, ýa bir prokuror, ýa-da bir ministr MWD, şol kim bolsa-da öz arasynda hormatlyk bolmaly we olaryň statuslary deňräk diýseňem bolýar. Ministr ýustisiýa bilen ministr MWD-niňki deň, birek-birine eje-peje diýmeli däl, hormatlanyp, kanuna esaslanyp gürlemeli. Sebäbi ka ortadaky duran kanun, kim şo kanun boýunça ýaňky dogrurak gitse, ine şol adam praw bolýar, şol adam ýaňky arkasynda argumentler bolýar. Şonuň üçin bizde hökümetde medeniýet ýok. Leksika hökümetdäki işleýän adamyň administratiw leksikasy ýok. Bilenok. Diňe köçe görüňi ejeň bajyň. Sebäbi olar şammy ýalak düýbünden administratiw dil bilmeýän adamlar gelip sen näme-ow ejeň, näme-ow bajyň diýip ýaňky çinownikleri urup gidýän bolsalar, olaram görýär-de biz administratiw ýagdaýda hökümedi, hökümet wezipesini, hökümetde işleýän adamlary şu ýaly gödek banditlerden goraýan ýok. Eden etdilik. Bulam şol ýaly bolaýýada. Bulam şol ýaly pikir edýär. Şul ýöreýär, ine şul ýaly men adamlara gygyryp ejesine bajysyna ýetsem, znaçit adamlar gulak asýar we şu zatlar bolýar diýip. Ine şeýle. Şony men ýaňky gördüm. O diýmek hökümediň menejment bolýada, ýaňky uprawleniýe, administratiw uprawleniýe derejesi şeýle bir gaçypdyr welin, hatda onam indi galdyrmaly boljak. Şu hökümetde Türkmenistanda bir zat bar bolsa gaçdy. Diňe Türkmenistanyň baýlygyny daşyna çykarmak üçin tehnologiýalar we şol ýerde işleýän adamlar saklap gelýärler. Galan zatlar prosta ýok. Hökümet bar welin garaşly Gurbanguly Berdimuhamedowa. Hökümet bar welin ne wezipesiniň ýaňky wezipesini saklap bilýärler. Ne-de administratiw ugurdan gürleşip bilýärler, ne-de medeniýetleri bar, ne-de bularyň ýaňky hökümet aýratyn Gurbanguly bar ýok öldi gitdi hökümet döwlet dur aýratyn muňa biz ýaňky Konstitusiýanyň esasynda boýun almaly we hökümediň, döwlediň bähbitlerini goramaly, bir Gurbangulyň bähbidi däl, jaň edip, hany beýdiň, ony beýdiň, beýdiň diýse, ony goramaly däl. Diňe hökümediň bähbitlerini, hökümediň interesini goramaly adamlar şu zatlara düşünenok, men şoň üçin şu ýaňky çeýnäp berýän, ine şu zatlary hökümetdäki işleýän adamlar bizi görýän bolsa, men siz bilýänsiňiz, men size ýatladýan şony. Şoňa üns beriň, sebäbi biz täze döwlet guranymyzda diňe şul ýaly ýollar ýörär. Kim gödek, bähbi, ýagny hökümediň bähbidini goramaýan bolsa, diňe öz bähbidini edýän bolsa derrew tutular-da basylar. Eger-de gödek, adamlar gygyryp, ýagny ejesine-bajysyna ýetýän bolsa, onda ony suda äkidip, elinden 100 müň, 50 müň ştraf ederler, indiki gezek gürlemez ýaly bolar. Olar ýalam ştrafa düşen bolsa kowulýar işden göni. Ine şuňa sen näme diýjek, Serdar? Men özüm gürleýän. От таких президентов как можно вообще не матюкаться? Ну, можно, можно не матюкаться. Нормальных людей берешь и работаешь. Чтобы добиться успеха, матюкаться не надо. Поверь. Içinde ýaşaýan adamlar aýdar hökümediň ýagdaýyny. Şol ýaly adam barmy? Administratiw dilde gürleýär, adamlara hormat goýup, ýaňky göwünlerine degmän, düşündiriş berip, sögmän, Ejesine bajysyna ýetmän, gyzlaryna ýetmän normalny düşündirip ýaňky gürleýän bamyka şol ýaly. Я думаю, что нет. Это невозможно так без мата вообще что-то, когда такие, такой диктатор сидит там. Тут без мата вообще не обойтись. Ну, мат не всегда приходит. Это когда ты вынужден материться, да? Это говорит о том, что, во-первых, ты не можешь объясниться, твой уровень очень низкий, или же окружающие тебя люди понимают только на этом языке. Понимаешь, вот, допустим, многие крупные компании, такие как Microsoft, там, Tesla или другие компании, не думаю, что там матерятся, потому что сколько я посещаю, там очень вежливо, очень культурно. Они реально досконально рассматривают все, обсуждают и принимают очень умные решения. Потому что когда ты материшься, когда ты блокируешь кого-то, да, вот ругаешь его, блокируешь там вот, материшься, все, ты его свободное пространство сжимаешь, и он уже свободно не мыслит. Он не может дать тебе супер решение. Он тебе дает решение из боязни, и он не берет риски, он не берет ответственность. Приходится ты, как руководитель, всю ответственность на себя брать. Вот я на работе, когда использую, да, я всегда говорю, мне не нужны сотрудники, которые не берут ответственность. Если не берешь ответственность, мне не нужно. Такие вот ради зарплаты работающие много. Я хорошо плачу, но мне люди нужны, которые берут, делят мою ответственность. То есть делятся со мной ответственностью. То есть какой-то участок берут они работы, да, и там они ответственно, не как роботы работают, а как ответственные. Люди смотрят и работают, и они у меня партнерами становятся. То есть партнерами по ответственности, не партнерами по акциям, Партнер по ответственности. Поэтому я им плачу больше за эту ответственность. И это очень эффективно. Поверьте, меня есть, нету, четко работает все. Грамотно, четко работает. Точно так же надо строить, ну это менеджмент, обычный менеджмент. Вот так надо строить. Şul efirde eger soragyňyz bolsa aşakdan ýazyp duruň, biz bolşuna, bolşuna görä jogap bereris. Это коррупция вообще, это при Ниязове тоже была коррупция и диктатура. Dur, dur. И как Вот здесь один пишет, да, Farhat, Farhat näçe satdyň Myrat Azatçy. Lebap Kirow men kimdigini bilýän. Size düşündirseň düşünmeseň siz hökman suratda prowokasiýa edersiňiz. Farhady bizi bilmäkä tutdular, biz bilemzogam. Birinji Nur Nurmuhammet Anaýew bildi şony. Ýaňky wideosyny goýuplar, biz onsoň YouTube'da gördük. Şonuň üçin onuň öň näme edenini, Türkiýede näme edýänini bilemzokdyk. Hatda bizi deport etdiler, biz şo ýere barybam bilemzokdyk. Biz ony ýaňky satjagam bolsak satybilmeýäs, onsoň ol kime gerek ol satar ýaly ony. Siz adam satyp, ýaňky prowokasiýa edip beýle ýaşaýaňyz, biz olar ýaly ýaşamzok, biz dostoýno göreşýäs, dostoýno işleýäs. Я вас перебил, говори. Да не, я говорю, что эта диктатура, это при Ниязове вот так тоже все. С 1991 года вообще это все. Он построил ее. Это он выстроил ее. Это он создал ее, он построил ее. У нас была диктатура, советская диктатура коммунистической партии. Он просто ее преобразовал, сделал индивидуальной. Ни с кем не делился этой властью, сам делал. Но тут получается просто хуже диктатора, ну, хуже, чем Ниязов, это Бердымухамедов. Это все выстроил. Бердымухамедов, я не думаю, что он хуже. В каких-то вопросах он хуже. Я думаю, он самый идет диктатор, которого мы знаем. Но он идет там, чтобы, скажем, какие-то вещи идиотически делает, но он очень сильно защищен. Вот какой бы он идиот ни был, он хорошо защищен. То есть он на корню гасит вот эти вот желания людей вмешиваться в политику. Он гражданское общество на корню как бы уничтожает, и поэтому получается так, что он один песни поет и ходит. Ну да, звезда интернет, это точно. В России тоже одного туркмена, который тоже на видео снимался, высказал всю правду, то, что там в Туркменистане творится, им уже денег нельзя присылать, без высшего образования остаются люди. И он так высказался, вот это все начал, типа, как активистом. Но его взяли и экстрадировали. Просто. Ну как так можно вообще через Россию, туркменское государство экстрадирует в Туркменистан? Ну, Россия такое же государство, как и Туркменистан, только вид сбоку. То же самое там. Essalamu aleýkum, ýoldaş Mustafa, hoş geldiňiz. Kommentariý ýazyp duruň, eger-de soragyňyz bolsa biz jogap bereris. Muzafar, salam aleýkum. Здравствуйте. Давайте вот еще раз поговорим о чиновниках, да, и об их, waleýkim essalam, и об их обязанностях. Вот смотрите, чиновники в Туркменистане, да, вот Ниязов вел, принимали 7 поколений сзади, проверяли. Проверяли, насколько они чистые, насколько там... Я не знаю, что проверять. Вот 7 поколений назад, что проверять? У любого человека кто-то сидел, у любого человека, значит, кто-то был профессор или кто-то. У любого человека есть родственники, которые, я не знаю, ну, аварию сделали, в тюрьму попали, что-то. Вот смысл какой проверять? Мы же не берем его родственников, мы берем этого человека. Человека надо брать по знаниям, человека брать надо по его специализации, если он специалист хороший. Вот, допустим, во Франции какого-то чиновника берут, на его родителей не смотрят. Они его изучают. Привлекался ли он в суд, он лично, у него, вот называется casier judiciaire, то есть вот его досье в трибунале, оно чисто или нет. Он привлекался, да. И там есть категории. Вот категория 3, это начинается уже криминал. Вот до категории 3 он может привлекаться. Допустим, там подрался, допустим, ну, как бы мелкое хулиганство, или там с чиновником поспорил. Это ничего страшного. За это его возьмут. А вот категория 3 это вот где-то он уже подрался с отягчающими обстоятельствами, то есть кто-то пострадал, в реанимацию попал или там кто-то получил увечья. Это уже отягчающаяся ситуация. И с этого момента вот категория 3, его досье в трибунале, его не возьмут на ответственную работу, где требуется честность, принципиальность, где требуется, где распределяются деньги, где вот в security работают, жандарма там и так далее, не возьмут, потому что это очень ответственная работа. Ты должен очень сильно за законом наблюдать. Поэтому я не думаю, что в Туркмении надо 7 поколений сзади проверять. Ниязов, он просто боялся. Почему он это вел? Не потому, что он хотел построить супергосударство или суперчиновников или супер страну. Нет, нет, он просто себя охранял. Вот сзади поколения, 7 поколений, у них были ли политики, диссиденты, были ли там интеллигенция. И он вот это смотрел и убирал. И по каждому человеку вот как бы глубокое досье делали, да. Никакой целесообразности нету, абсолютно. Мы не выбираем человека по его предкам, мы выбираем по его знаниям. Он должен соответствовать нормам, соответствовать знаниям своего поста, то есть какой пост он берет, да, вот, допустим, министр, замминистр, там, начальник департамента. Он должен соответствовать по своему уровню, по профессиональным качествам, по человеческим качествам, по юридическим своим качествам. По многим качествам он должен соответствовать. Потому что только так он сможет выполнить эту профессиональную работу. Если у него нет этих качеств, а есть сзади поколение там чистое и так далее, толку от него нету. Он будет просто преданный собака, не знающий законы. То есть он не будет служить для народа, он будет служить для вот этого папы, диктатора. Поэтому вот в той системе, в которой функционируют европейские государства и Америка, и развитые страны, да, там вот такая система. Там не берутся люди с криминальным прошлым, которые там продавали наркотики, которые сидели на наркотиках и так далее, и так далее, которые привлекались по огромным криминальным статьям. Их не берут. Ни в правительство, ни в это. То есть, допустим, за какие-то нарушения тебя могут взять, да, до категории 3. Вот категория 3 и выше не берут. Поэтому я думаю, что в Туркменистане само понятие чиновник и служба государству не существует. Есть чиновник, который служит не государству, а служит своим личным интересам и служит конкретно одному человеку. Все. Остальные чиновники в большинстве случаев, покупая свои должности, приходят, чтобы делать просто криминал, коррупцию и так далее. И все они говорят, что они знают, что их посадят, они знают, что с ними расправятся. Они открыто говорят, хоть 3 дня, но поживу нормально. То есть для них это воровать, иметь 5-6 любовниц, это нормально. То есть шиковать это нормально, будучи чиновником. Чем нормально работать как чиновник, получать от 3000 до 15 тысяч долларов зарплату в месяц, быть уважаемым. Ты решаешь государственные вопросы, которые зависят только от тебя. Ты принимаешь решение, ответственность. Ты определяешь судьбу страны, народа и так далее. Ты хоть и не президент, но на каком-то участке ты определяешь. То есть это их даже не интересует. Вот это вот печально. У меня появился один вопросик. Да, говорите. Вот в Туркменистане раньше было такого, что государственные банки, можно купить доллар, можно продавать доллар. А вот сейчас такого сделали уже давно, что в банке нельзя купить, а если больше на черном рынке купить, намного 3 раза дороже покупаешь этого. Из-за чего они так поступали, вот это непонятно вообще. Почему они так поступают? Это очень понятно. Это очень просто и очень понятно. Почему они делают, смотри, их задача, статистические показатели, чтобы были красивые, да, то есть весь мир должен знать, что в Туркменистане зарплата составляет 780, 800 долларов, а в реале люди должны быть бедные. То есть вот эта разница в курсе, да, ее же никто не знает в мире. Они же не знают, что есть какая-то страна дурацкая, где нету конвертации, где разница между официальным курсом и реальным курсом 6-7 раз. Они даже не могут это в уме представить. Даже в Африке есть конвертация, там нету В 6-7 раз там один курс ты пришел, поменял, ушел там. Нет проблем. У меня вот люди работают с Африки, Конго, Сомали, там много-много стран, Иордания, много-много стран работают. И я у них спрашиваю, вот, почему ты туда приехал, как дела там? Нормально там. Сейчас там бум идет, поднимается Африка. Конвертация есть, не проблема и так далее. Поэтому вот ситуация такая, что это специально делается. Вот у диктатора должна быть диктаторские вот инструменты, да, влияния на народ. Это конвертация. Оно не дает возможность людям уезжать, приезжать, вольно действовать. То есть они в мировом масштабе, на мировом уровне должны в 6 раз ниже быть. Тогда у них возможности нету, и они будут только с зарплаты бегать, лишь бы выжить. А если у них конвертацию дать, и они начнут как бы подниматься, да, они могут объединяться и режим просто свергнуть. Поэтому очень важный инструмент – это двойная конвертация, то есть две конвертации, и разница должна быть 7, 8, 10 раз, чтобы в 10 раз, в 7 раз, в 8 раз обмануть весь мир, и народ должен жить в 7-8 раз ниже, чем соседи, например. Вот, допустим, в Узбекистане где-то 700-800 евро. Вот они привязываются к этому и держат разницу курсов в 7 раз. Специально, чтобы вот больше 100 долларов не зарабатывали и чтобы богатые не были. Вот когда я говорю 100 долларов, в Туркмении мне сразу пишут. Ты о чем говоришь 100 долларов? Мы 50 получаем, 60 получаем. Если 100 долларов получаем, мы платим за книги этого Гурбангулы, за то, за это, за это, за газеты, за журналы. Мы не хотим даже их читать, с нас удерживают, мы получаем 60-70 долларов максимум. Так 50 долларов получаем, они говорят. Плюс оттуда мы должны платить за то, что на хлопок не идем, за то, что это, за то, что то, за то, что то. С нас собирают за все, которое надо для чиновников, там для министерства с нас все собирают, нас просто со всех сторон, как говорится, с нас берут деньги. Вот так они объясняют. Mustafa internetiňiz pes öýdýän. Siz gelýäňiz-de ýene çykyp gidýäňiz özüňiz. Essalawmaleýkim. Salowmaleýkim agam. Gowumysyňyz? Sag-aman işläp ýörmüsiňiz? Hudaýa şükür agam. Tüweleme, tüweleme. Biz orsça gürleýäs, bagyşlarsyňyz-da. Ýok, gürläber gyzýan ýok. Maksat, понятно, да, зачем делается два курса, специально держат? Это Ниязов ввел эту систему. Я помню, когда Ниязов только вводил этот манат, да, курс был один к двум. Мы были на собрании, где Очерцов был, Ниязов был, там все эти. Ниязов пришел на это собрание, открыл собрание, это было в горкоме, в горкоме было, Хекимлике было. Сейчас он Хекимлик называется, а раньше горком партии был. Вот там было заседание в большом актовом зале, и Ниязов извинился, 5 минут поздравил всех, поблагодарил, убежал. Сказал мне, у меня там дела, срочно, извините. И потом вот его охране ребята рассказывали, что он сидел в соседнем кабинете и в камеру смотрел и слушал всех. А мы там выступали, говорили свое мнение, открыто выражались. В то время это было так. Потом он по одному уничтожал этих людей. Все понятно. То есть у нас не было, вот с 91 года, да, никогда не было, чтобы, ну, скажем так, президент за людей, за народ, развивал страну, знал, что он уйдет, знал, что он уйдет, и он как бы страну толкал вперед, чтобы выстраивал систему такую, он есть, нету, чтобы она работала. Нет, конечно. Он с первого дня начал устанавливать свой культ, подбирал людей, которые его хвалят днем и ночью, да, стихи читают, хвалят, целуют руки, ноги, кто ему дорогие подарки дают. Вот я был в 91 году, мода была Ниязову дарить кольцо. Ребята скидывались, да, вот, допустим, алмазное кольцо, если вы заметили, вот у него кольцо есть, верхняя часть снимается, у него там, я не знаю, 50 или 100 колец, верхняя часть снимается. И я помню, вот ребята собирались, скидывались денег, бизнесмены. Какой-то министр или вице-премьер попросил, они скидывались, чтобы купить кольцо, и он должен был подарить. И каждый дарил кольцо. В то время он любил кольца. Потом ему начали на шею это побрякушки дарить. Потом начали его восхвалять. Всякие безделушки в 3D, там, голографии, там, с его, э, с его силуэтом давать. Ему это нравилось. Он, вот, допустим, был бы нормальный человек, сразу остановил, посадил бы этого человека. А ему это нравилось. Он, то есть он открыл, вот просто открыл дорожку, чтобы все его прославляли, подхалимничали и э, собирались только подонки, э, собирались люди, которые его будут восславлять, вот эти вот подхалимы и так далее. Конечно, в эту обойму попадали и нормальные люди. Поверили его словам, попали, но он с ними поступил, э, он их посадил всех. Уничтожил, посадил и так далее. И потом эту систему вот Жадан Храмов Умнов построили вместе с Ниязовым, да? Конечно, Ниязов был во главе. Он, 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 был, он заканчивал высшую подшколу, у него знания были. Он выстроил эту систему. А Гурбангулы просто его убил и взял эту систему, вот, которая управляет его помощниками, и просто продолжал. Вся, вся разница в этом. Türkmençe aýdyp düşünmeýänler bar. Okey. Men türkmençede aýdaýyn. Ine watandaşlar şul ýaly sorag boldy-da, näme üçin Türkmenistanda iki kurs bar? Walýutaň iki kursy. Näme üçin şony bir kurs edip bolanok? Näme biz ýaňky özümiz ýadymyzdan bäri özümiz ýaňky ýatlaýan bäri 30 ýyldan bäri iki kurs gidýär. Ol iki kurslyk ýörite diktator sistemasynyň bir instrumenti. Mysal üçin, sen pagta pagta otaga gidende orak alýaň-a, seň instrumentiň bar-a, şolam şol bir halka basyş etmäne bir instrumentleriň biri. Näme üçin? Ine, gaty amatly bolýar. Haçanda ofitsialnyý kurs, mysal üçin, iki manat bolsa, realnyý 20 manat bolsa, onda bütin dünýäde Mysal üçin, sen 2000 manat alýaň aýlyk. 2000 2000 manat alsaň, mysal üçin, hemme dünýäde sen ine 1000 dollar aýlyk aldyň bolýar-da. Ýöne hakykatdan hem bolsa, 2-den 20-ä çenli 10 esse pes, sen 100 dollar alýaň, hakykatdan hem. Ýöne bütin dünýä sen görkezip bilýäň ine adamlaryň hal maddy ýagdaýy ösýä müň dollar alýalar ine manatda 2000 alýalar kursumyzam iki ine müň dollar bolýa ine şular ýaly aýlyklar alýalar biziň baý ýaşaýan halkymyz baý diýip bütin dünýäni aldap bilýäň bir bu tarapy amatly tarapy ikinji amatly tarapy sen içki adamlary ýüz dollarda saklaýaň. Üns beren bolsaň, 91-den bäri şu güne çenli aýlyk 100 dollar. Şoň daşynda. 120, 80, 50, 150, şoň daşynda. Näme üçin? Biz 100 dollar plankany geçmeli däl. Sebäbi biz 100 dollar plankany geçsek, biz baýap başlaýarys. Biz pul zyňyşyp bu režimi aýryp bilýäris. Adamlar ýaňky iýmitden başga başga bir zatlara goşulyp başlaýar. Şoň üçin diňe halk ylgamaly, gije-gündiz işläp 100 dollar gazanyp öz maşgalasyny zordan saklamaly, şoň bilenem güýmenmeli. Başga zada ýaňky syýasata, jemgyýet işlerine, hökümediň ogurlyk edýän zatlaryna goşulmaz ýaly ýörite edilýär şol iki kurs. Özem iki kurs bolanda ýaňky iki esse däl, üç esse däl, ýedi esse minimum bolmaly. Tapawut. Ine şu günki günde Türkmenistan hemme ýerde ortaça aýlyk 785 dollar diýip aýdýar bütin dünýäde. Kim alýar 785 dollar ortaça? Diýmek biri müň ýarym iki müň alýar, biri 500 400 alýar, ýöne ortaça 785 dollar. Çynmy şol? Olar ýaly bolsa näme üçin türkmenler Türkiýä gelip işleýärler ýa türkmenler gidip Rossiýada işleýärler? Türkmenistanda işläp bolýar. Olar olar ýaly aýlyk bar bolsa. Ine şuny bütin dünýä statistikany görkezýärler. Ol ofitsial statistika. 3 manat 3 manat 40-dan ine 3.41-den dollar. Ine adamlaram 2000 dollar alýar, 2000 manat alýar. 2500 manat alýar. Ine ortaça 780 785 dollar bolýar we şoň bilen adam ýaşaýar bizde biz ýaňky Gyrgyzystandan uly aýlyklarymyz Eýrandan uly ýaňky Afganistandan uly Özbegistandan uly biz ýaňky daş töweregimizdäki döwletlerden statistika boýunça bütin dünýä statistika boýunça biz uly. Mysal üçin owanda şu statistikany görüp hä Türkmenistan yza galak däl ekeni, ýagny halky ösýän eken zat diýip olaryň gözlerini baglaýar. Ýöne hakykatdanam biziň baýlygymyz 100 dollar. Sebäbi 7 esse tapawudy bar, 6-7 esse tapawudy bar, 100-120 dollar hakykatdan. Ine şu zatlar ýörite. Žadan Umnow Hramow gurnak goýdy. Ine şul instrumentiň üstünde ýewreýler işledi. Men size göni aýdaýyn. Jöhitler işledi. Şuny ýörite goýdular we şul hälem şo gidip dur. Gurbanguly ýöne ulanyp ýör. Ol bir halky bir çäkli saklamagyň bir usuly, halky jemgyýet tarapyndan, isleg tarapyndan halky hiç zada goşulmaz ýaly çäkli diňe iş bilen iş bilen iş bilen çagalar çagalar bilen iş bilen güýmenip güýmener ýaly ýörite bir instrument. Ine şoň üçin. Şony sorady men şony düşündirdim. Mysal üçin, ine Afrika döwletlerinde olar ýaly zat ýok. Meň pikirimçe, ýalňyşmasam bütin dünýäde Türkmenistan we Demirgazyk Koreýada şu sistema bar. Ýene birki sany döwletde bolsa bardyr, bolmasa ýokdur. Ýöne Koreýada bilen bizde şu sistema bar. Orsýetde-de ýok. Ine, mysal üçin, biz bilen bir Sowet Soýuzynda bolan döwletler bar. Hiç haýsy döwletde ýok 15 respublikada. Diňe Türkmenistanda bar. Sebäbi şul instrumendi türkmen hökümeti oýlap tapdy. Hökümet däl-de, Žadan, Hramow, Umnow, Nyýazow oýlap tapdy we şuny ulanýarlar. Türkmen halkyna garşy. Muňa genosid diýilýär. Maddy taýdan halky prosta genoside, açlyga sokýarlar. Saparmyrat 50 dollar berdi Myrat aga aýlyk. Hawa, ýadymda. 2 million 5 oň pul Saparmyrat döwrüniň pulunda 2 million 500 dollardy, 1 million 250 müň mandam aýlyk berilýärdi Saparmyradyň döwründe. Onnoň narkotigem çörekdenem arzan edip goýdy narkotigi. Aragyň narkotigi owo. Ýadymda. Aragyň i narkotigiňem bar-a çörekdenem arzan edip goýdy. Boldy. 50 dollaryňy narkotige berýäň-de. Diýmek gara güne düşýäň. Ýaňky indi erbet energiýaňy çykar ýaly ýa narkotik urýaň ýa-da arak içýäň şoň bilen çykýar. Ýokary energiýaň gidenok, nägilligiň gidenok, şu aşakda ýatyrylýar. Indi seret özüni saklaýan adamlar bar ana narkotik etmeýän ýene etmeýän adamlar gowy ýaşaýar. Nädip ýaşaýar? Ýara narkotik satyp ýaşaýar. Ýa-da şoňa meňzeş hökümetden bir zat edip ýaşaýar. Korrupsiýa, hökümet bilen işleşip korrupsiýa edýär. Gowy ýaşaýar. Onnoň ýaňky pes ýaşaýan halky, ýaňky ýaňky normalny ýaşaýan halk ýitiräýýär agam, ýitirýär. Düşündiňmi? Hawa. Ýöne şu ýerde bir zat belläp geçmeli, şu pes halk ýaşaýar, pes ýagdaýda ýaşaýan halk, şol köçede biri gowy ýaşasa-da, korrupsiýa diýip, ýa hökümetden çinownikler bilen pul ogurlap, kezzapçylyk edip ýörse, baý şol-a ýaşap bilýär-aý diýip. Ony mollalar Hudaý berýär oňa diýip. Hawa, Hudaý berýär, ine, ýaşap bilýär. Hawa. Ejesi kakasam aýdýar, ine şolar ýaly bol, oglum, Senem bir hökümet işe girde şo ýerden bir gazan. O hökümet işi bir gazanç hökmünde görýär. Aý Allajan Hudaýjan. Şol ýaly. Hudaý berýär diýip, Hudaý berýär diýip adamlaň aňyna salypdyrlar. Hudaý berýär diýip. Hawa. Hudaý bir o edýän ogurlyklaryna Hudaýam baryp otyrlar o. Hawa hawa. Ol bilimsizlikden ol. We ýaltalykdan. Ýa bilimsizlikdenem däl ýaltalykdanam däl-le ýagam işde iş berseň halk işlär how agam. Her kimiň özüne görä iş ber, ýalta-da bir zady söýýändir-ä garawul edip ulan ýaltanam. Bir zada ulan aga ony how türk pasport Türkmenistanyň graždany bolsa bir zada ulan agam ony. Her kimiň özüne görä iş gyt däl aga. Oý, tüweleme. Men ýaňy. Nyýaz döwründe işsizlik ýaman beýik bizde. Hawa. Adam resursy iň dünýäde gymmat zat. Häzir tebigy baýlyklary alyp çykarandan adamlar täze hytaý ýaly tehnologiýa Diňläň bir minut ýaňky sözümi dowam edeýin. Ýalta diýäs-dä biz birine ýalta diýäs bir adama. Şeý diýäs dämi? Ýok, ýalta-da iş tapdar-ow, ýalta-da bir ýerde ýatyp gaýtsyn, garawul bolup gaýtsyn. Hawa. Ýalta-da iş tapdar, ýalta adam dämi? Ýa däli adam dämi Myrat aga? Ýa. Ogry adam dämi? Hemmesiniňem öz ýagdaýyna görä seret. Biri ogurlyk edýär, Myrat aga, nähili ogurlyk edýär? Melç ogurlyk edýär. Ogry-da ganynda bar oň, şoň ýagdaýyna görä ogurlyk edilýän ýere ugrat. Bilet ber-de ugrat, a, Tursiýa ugrat, Angliýa ugrat, şo taýda şypaçlyk ediber diý, bar git-de, arkaýyn git özüňem diý. Ugrat bir ýerik. Ulan onam ulan Myrat aga düşünýäňmi şo Ýewropada bir şypaçy türkmen bar diýsinler. Onam ulan bir zada ulan-da. Dogry däl Myrat aga? Dogry dogry. O bandit diýip oň kellesini keseniň bilen oň banditligi gutarmaýar agam. Ýa pylan zat diýip oň elini keseniň bilen oň ol gutarmaýar agam. Şo bar zat hemme döwletde-de bar agam ýöne bolşuna göräräk hersine öz işini beräý dogry dämi agam? Gaty dogry. Gaty dogry. Men häzir şol niklary seýdýän-dä. Türkmenistanly bolsa nik ýaňky öz nigi ýok-da. Ýöne başga döwlediň adamlary bolsa öz niklerini goýup arkaýyn girip çykyp ýörler. Diňe şundan biläýmeli-de niklerden bizde hatda öz adyňy goýmak azatlygam ýok-da. Ýa Şol ýaly basyş edýärler-de şol ýaly derrew. Ýok, köçede ýöreden aklar ho, köçede ýöreden aklar o sen nik goýma diýýäň a. Köçede ýöreden aklar. E meň ýadymda şo Sowet Soýuzynda ine men 82-de mekdebi gutardym-da. Köçede ýörýärdik ýaňky poli milisiýa-da o wagtlar. Bular ýaly zat ýokdy. Hemme ýer milise zat ýok ýörýädik zat edi. Käwagt wyzow etseň gelýädiler. Men şoň aly alýan aýlanýanynam göremokdym o maşyny geç gidýäler käwagt. Ýöne şul ýaly köçe köçe aýlanýanyny göremokda. Sowet Soýuzynda hatda Sowet Soýuzy bir ýapyk döwlet, kommunistik döwlet, ýaňky diktaturaň bir partiýaň diktaturasy ösen döwlet, olam şeýle däldi. Sen arkaýyn gezip bilýärdiň, ýöräp bilýärdiň, gürleşip bilýärdiň, gije ýaňky ýöräp bilýärdiň. Seni saklap, nirä barýaň, näme işleýäň diýýän ýokdy. Arkaýyn işleýärdik, gidýärdik, gelýärdik. Hawa, pul bermese-de, SSR diýilýän zat pul bermese-de, seň aňyňy ösdürmese-de. Ýok, aňyňy ösdürýär olar, aň berýär. Sen bilim alyp bilýäň, Sen öz ýaňky öz biliňe girip bilýäň, bilim alyp bilýäň. Saňa aňyr dur diýen zat ýok. Diňe egerde has ýaňky institutda gürläp zat edip aktiw bolsaň. Näme bilim alyp bil SSR-den ýekeje ýekeje o SSR döwründe bir ýekeje bir neme adam görkezsene maňa. Öz bir zat oýlap tapan adam Ýok görkezsene. oýlap zat tapmak Türkmenistan bu meselede Ýok kyn. SSR Türkmenistanyň gürrüňini edemok men tutuş SSR-iň gürrüňini Hawa edýän. yza galyp SSR-iň yza galyp bilimler SSR-iň ýöne bar döwründe bilimler özi bolýar. oýlap bir zat tapan adam tap ber agam maňa. Menem bara seňkä dogry diýjek. SSR gowy eken diýjek agam. SSR Ýok bara bulardanam erbet bolan ýöne SSR saňa azar berenak. Hawa, şu şo tarapyna diýende. Eserem bir Köçe-köçe, köçe-köçe milise aýlanyp ýörenok dara Hawa. SSR döwründe. Hawa. Bir bäş-üç sany milise bar. Ýöne me seni mesirgedibem baranak Myrat aga. Seni Hawa. SSR saňa pul berip, sen bar oňa git, muňa git diýip saňa bilim berip seni Aňyňy ösdüresi gelenak, Myrat aga. Ýetmişinji ýylda ýaponlaň konsonerli maşyny bar, Myrat aga. Ýetmişinji ýylda ýaponlaň konsonerli maşyny bar, nemisleň konsonerli maşyny bar, italýanlaň konsonerli maşyny bar, ispanlaňkyny men bilemok. Häzir hemmesiniňkä ma ýöne o wagtlar bilemok men. Daşynda däldim-de. Şo wagtlaram bar agam. Şo wagtlaram istoriýasyny gör maşynlaň istoriýasyny Ýok näçinji bar ýylda bar pensiýa bar. goýdular. Bar bar. Ösen bro ösen. Fransuzlaň agam fransuzlaň Peugeot-synda bar-ow. Bar bar. Segseninji ýylda uje fransuzlaň Peugeot-synda bar. Niräň SSR-niň gürrüňini edip otyrsyň aýam, Žiguli, Žigulini üýtgedibilmediler-ä, o markasyny italýanlardan satyn aldylar. Italýanyň markasyny aldy oba. Ýok indi meň diýjek bolýan zadym ösüş ugrunda däl-de, sen. Moskwijiň nemisde, Moskwijiň nemisleň markasyny aldylar. Hawa. Nemede biziň azatlygymyz ýaňky azat pikirlerimiz, azat köçede gezmek ol zulum döwletde, Sowet Soýuzynda-da köp häzirki döwlet, häzirki ýagdaý. Azat pikiriň, azat pikiriň ýok how SSR-de basylan adamlary sen bileňakmy SSR-iň basan adamlaryny? Annasoltan Kekilowa bar bilýäňmi dälihana çenli ugradyp öldürdiler iň soňunda-da. Bilýän bilýän. Ol Wysowskiý diýip bir aýdymçysy bar SSR-iň ony öldürdiler. Ony ony şonam öldürdiler Myrat aga. Gaýgysyz Atabaýewi öldürdiler. Bir topar adamlar öldürdiler oba. Şul döwlet üçin, Gaýgysyz halk üçin. Atabaýew Gaýgysyz Atabaýew bar-a Myrat aga. Hak eden bolaýmasyn şol ölümi. Mümkin, mümkin. Men-ä hak etdi diýýän. Mümkin. Diňle meni, Myrat aga, Gaýgysyz Atabaý diýilýän Türküstanski okrug boýunça Büzmeýin mejlisi gurulýar. Türküstanski okrug boýunça Büzmeýin mejlisi gurulýar. Büzmeýin mejlisi gurlanda gazaklardan gelýär Nedirbaý Aýtakow gelýär. Türkmenistandan gelýär Gaýgysyz Atabaýew gelýär. Nemäň mollum bolup ýör şo wagt Gaýgysyz Atabaýew deputat bolup gelýä. Hawa. Gaýgysyz Atabaýewiň kinosyny gör şu wagt köne-de bolsa kinosy bar agam ýutubda bardyr Gaýgysyz Atabaýewiň kinosy diýip. Ors ors gelýä aňyrdan ikinji sapar rewolýusiýa edip gyzyl goşun gelýä Myrat aga diňle. Gyzyl goşun gelýä, o Galkin ýyllary diýip Daşhowuzda şu adam ýatlanýandyr şo Galkin ýyllary. Ikin ikinji o türkmenler gul saklaýa zat diýip siz eşdensiňizä öň gul saklanýan döwri gul saklapdyrlar näme. Şu wagt Ukraina girdiler-ä natsistler bar diýip. Ha. Öň Orta Aziýadanym şeý diýip girýä gyzyl goşun. Düşündiňmi agam? Gul saklaýarlar gapysynda türkmenler diýip Orta Aziýa wtorženiýe girýä ors. Şonda-da Gaýgysyz Atabaý gyzyllaň gyzyllar gyzyllar tarapda uruşýa. Myrat aga dönüklik edýä ýaňky ýaňky mejlise dönüklik edýä. Gaýgysyz Atabaýy men halamok Myrat aga. Gyzyl goşunyň tarapynda urşan Gaýgysyz Atabaý. Oň öňündäki urşanlar ine biz halk türkmenler urşdy hakyky türkmenler gyzyl goşun bilen urşdy Myrat aga. Bize gyzyl goşuny dogry dogry edip görkezýärler biziň öz ata babalarymyzam basmaçy edip görkezýärler agam. Basmaçy diýip basmaçy diýip adam ýok. Eziz hanam basmaçy däl Jüneýit hanam basmaçy däl. Eziz han, Jüneýit han ýaly kän adamlar bolan agam. Olaram basmaçy däl agam. Olaram basmaçy däl. Olar Kyrkynjy ýyllara çenli Olar biziň gahrymanlarymyz agam olar. Olar biziň gahrymanlarymyz olar. Siz o o Gyzyl goşunyň basmaçy diýip atlandyrýanlary biziň gahrymanlarymyz agam olar. Ýöne şolar şolar bildiňmi sen SSR-de bileňok Eziz hany duşman bilýädiň. Jüneýit hany duşman bilýädiň. Saňa okadylan kitaplaram şon ýala. Berdi Kerbabaýew ýazdy Jüneýit han hakynda. Ýazylan zat ters. Gören adamyny öldürip ýörmüş Jüneýit han. On ýaly gassap türkmen ýog-ow agam. On ýaly namart türkmen ýok-ow. Ol oglanlar Watany üçin öldüler. Näme etse Watany üçin etdiler Myrat aga. Elbetde elbetde. Nemede seret Mustafa ine Türkmenistanyň taryhyny intek hakyky taryhyny ýazanoklarda intek. Sowet Soýuzy allap ýazdy. Okadyňa Sowet Soýuzy etdi şona Myrat aga Sowet Soýuz Sowet Soýuzy etdi Sowet Soýuzynda ýaşansyňyz. Может Sowet Soýuz siziň gözüňiz bilen seretseň gowam bolmak ahmal. Ýöne meň gözüm men aralyga düşdüm-de Sowet Soýuzynam gördüm Ikisinem gördüm men. Sowet Soýuzynyňam bir gyrak bujagyny gördüm. Onnoň ikisinem gördüm welin bar-a, edil bir zat-da Myrat aga. Edil bir zat dogry diýýäň. Biz bar-a, ine, men Sowet Soýuz sistemasyny gördüm. Diktatoryň Türkmenistanky sistemasyny gördüm we Ýewropaň sistemasyny gördüm. Amerikanyň sistemasyny gördüm. Ýaşadym o ýerde-de, bärde-de. Şonuň üçin deňeşdirip bilýän-dä. Indi Sowet Soýuzy diýip bir azjyk şu şu häzirki günden gowurakdy zat diýip aýdýas, ýöne olam bir zulum. O hakda Ýok. gürrüň ýok. Zulumyň iň öňde baran Sowet Soýuzynda bar Myrat aga. Şondan Zulumyň alyp gelýär-de, iň öňde Nyýazow barany şondan Sowet öwrendi-de. Soýuzynda bar aga. Hawa, şondan öwrenip gelýär. Şo sistem, şu adam şo sistema Myrat aga. Ýöne Elbetde, elbetde. Sowet Žadan Soýuzy, Kraw, Sowet Soýuzy, Sowet Soýuzynyň Sowet sistemasyny Soýuzy. öwrenen adamlar şolar gurupdylar sistemany. Indi üns Hawa. ber indi, türkmen taryhy, hakyky türkmen taryhy ine 34 ýyl garaşsyzlyk diýip ýörüs-dä, baýramyny ine 27-sine belleýäs. Şu güne çenli ýazylmady. Birinji bilen biz şu türkmen taryhy ýazmaly. Hatda 34 ýyldaky taryham ýalan ýazyldy. Şu biziň gözüň öňümizdäki taryham ýalan ýazyldy. O şu taryhda Nyýazowyň ejesi gahryman, akasy gahryman eken, bilmän ýöräpdir. Tekebazarda işläp, ýaňky bagyşla bolyn, ýeňil aýallar ýaly gezip ýören adam gahryman ekeni biz bilmändiris. Onuň kakasy urşa gitmedik, Änewde pyçak bilen öldürip, ýa poýuzdan zyňlan oglan. Olam okazsa Orsýede gezip şo ýerde ölüp gahrymanlarça ölüpdir. Russiýa görmändir şony ýaňky Nyýazow ölenden soň birnäçe ýyldan soň ýaňky prezident bolansoň şony görüpdir. Üçünji Nyýazow bäş gezek gahryman eken. Näme etdi o bäş gezek ol ýaly gahrymançylyk eder ýaly näme etdi? Eden zady ýok. Ýalynçylyk. Indi alaly Gurbanguly Berdimuhamedow. Kakasy oň ada bir çüýşe konýak. Ýaňky türmeleri barlap, şo ýerde aýal maşgalany zorlap, barladym gül ýaly diýip gaýdýan adam. Indi Murada. Gahryman oň muzeýi bar. Şoň Türkmenistanda. Murada. Üns ber. Diňle-de. Ha. Tursiýa döwleti bar-a, Tursiýa döwleti. Konstantinopoly basyp alan Mehmet soltanyna-da gahryman berenok entäkleý. Elbetde, elbetde. Bularda alty gahryman bar-a, ýöne gahryman iş, işi gutaran gahryman. Iň gülkünç Gahryman zady, boljak bolma. üns ber, men dowam edeýin. Gülkünç zady, Gurbangulyň kakasy Okazywaytsa, biz bilmändiris. Uly bir goýup giden mirasy bar eken, uly bir muzeýi bar. O ýerde-de konferensiýalar geçýär, şoň mirasyny öwrenip, ýaňky halka siňdirmek. Şoň konýak içişimi ýa aýal gelinleri görgüli, bigünä aýal gelinleri zorlap türmelerde barlag edişimi mirasy, näme miras goýup gitdi? Ol bir. Indi üns ber. Bulam entek neme däl. Serdar Berdimuhamedow ona baryp bir listokdan doklad okanda, ýaňky bir bäş sany sahypamy, dört sany sahypa okanda, Türkmenistana gelip kakasy muňa gahryman adyny berýär. Hany gahrymançylyk? Sen bilýäň uruşda näçe adam türkmenler, ol ýa ýadyňda bolsa Mämmet Annawskiý diýip general bardy. Ýadyňdamy kinosam bar. Ýaňky bir topar adam ýaňky gahrymançylykly mert ölüp gelenler atlary tutulman galdy. Bul süpükler özüne ormaýan süplükler bagyşla şo söze gahryman bolup ýörler. E ol Nyýazowyň elini ogşap ýören adam iki gezek gahryman. Bara biderek bolupdyr ama. Gitmedem git. Uruşmasaňam bolýa diýip durlar. Ýöne bu hakyky gahryman diýe. E şoňa bular hatda gahryman adynyňam ýaňky derejesini, gahryman adyň ýaňky mukaddesdigini bular hapaladylar. Indi şu birini gahryman diýseň, sen ýaňky Serdar Berdimuhamedow ýaly bolýaň, ýa Gurbanguly Berdimuhamedow ýaly bolýaň, ýa-da Nyýazow ýaly bolýaň-da. Düşýäňmi? Ýaňky sen şoň hataryna geçýäň. Şolam biz indi şu zatlaram düzetmeli, nesip bolsa şul arest edensoň şol ikisini, şol gahrymançylygyň parlamentiň üstüne ýatyryp, täze derejä şu gahrymançylyk derejesine galdyryp, öten-geçen Türkmen döwledini, türkmen halkyna hyzmat edip Sowet Soýuzy tarpyndan bellenmän geçen adamlary tapyp, gowy islerini edip ýaňky tapyp şony hökman Türkmenistanyň taryhyna goýup şolary gahrymançylyk hakyky soňam bolsa gijem bolsa gahrymançylygy berip şolaryň derejesini ine şolaryň goýup giden derejesini gahryman dereje diýip saklap gelmeli. Ine şoňa dereje gelibiljek adama-da gahryman diýmeli geljekde. A bular ýaly bir gahryman adyny oýnatgy ady etdiler-a how bir gahryman Serdar Berdimuhamedow gahryman iki ýylda näme gahrymançylyk etdi? Ony ýatyrdy, muny gadagan etdi, adamlary kösedi, hiç zat nemet bilenok, kartinka adyny aldy, boldy. Indi men. Tankyt edemok welin belläp geçmeli bolýan-da. Ýok, tankyt edeňde etmäňde o göze görnüp duran zatla Ýolmyrat aga. Sen tankyt et etme problema däl-le ýo. 2 milliona golaý halk Tursiýada işläp ýör Myrat aga. Diňe şuň Gaçak üçin gaçak. Hawa, diňe şuň üçin tutup basmaly ony Gahrymana aňyrda dursun tutup basmaly. Sebäbi şoň syýasatynyň alyp baran katastrofasy şol. Netijesi da şol syýasatyň netijesi Özem şol. işçi güýjüň gidirýär o işçi güýjüň gidirýär 20 ýaş bilen. Hawa. 35 Işçi, 45 40. nesil güýji, işçi güýji. Onsoňam iň bir erbet zadam şol giden adamlar gaýdasy gelenok. Käbirler galýar, maşgala edinýär. Sen bar-a, şul adamy ýetişdirmek üçin, şu bir adamy 20 ýaşa, 25 ýaşa döwlet köp pul sowýar. Çykdaýjy edýäň-ä sen o. Gyzyl pul sowýaň-a sen bir adamyny 20 ýaşa atmak üçin, Murada. Hawa. Okuwlaryny Sen ony berip berme birine bir zat. Edäň-o. Hawa, gynansak-da şeýle. Gynansak-da. Şu zatlara mümkin ine biziň diýenlerimizi eşidip bular düzederler mümkin. Garaz biz belläp geçýäs. Göreris-dä inşallah. O ýatyr oglan o ejegiň näme düzetjek bilmedim men ony. Hawa. Indi men ýene bir zat belläp geçjek bolýan. Ýaňyja biz aýtdyk. Türkmen halkyndan aktiw, graždan aktiw halkyndan ilat ýasak goýdular. Ýaňky aýlyklaryny pes edip diňe pul üçin işläp gezip gezer ýaly ýaňky ýagdaýyny pes edip, hal maddy ýagdaýlaryny peseldip şul adamlar Başga zat bilen meşgul bolmasyn diýip ýaňky ýa şol ýaly etdiler. Sistema ýasadylar-da. Çinowniklaram ertir, ertirki günde kellesini işledip ýaňky döwledi galdyraýmasynlar. Döwlet diňe biziňki, hökümediňki däl, ýa Türkmenistanyňky däl. Bular diňe bize hyzmat edip ýaňky wezipeli adamlaryň, çinowniklaryň derejesini, medeniýetini, asyl manysyny ýitirtdiler. Indi çinownigiň manysy korrupsioner. Bolmasa oň hiç hili nemesi ýok. Şonam ýitirdiler. Indi üçünji zat men belläp geçjek zadym, indi şul yza galak ýagdaý, men üns berip seretdim-de, Saud Arabiýa seretdim. Şo ýerde 40 prosent halk, olam garyndaşlary, patyşaň garyndaşlary zatlary ýaman gowy ýaşaýar. Galanlar bolsa gedaýçylykda. Saud Arabiýada gde-to 30 prosent gelmeşikler, ýagny daşyndan gelenler. Hiç zat alyp bilmän, olaryň ýaşaýyşlaryny gördüm, zat etdim, edil Türkmenistany ýatladym. Türkmenistanyň geljegi şol. Eger-de biz gözümi ýumup otursak, hiç zat aýtmasak, Konstitusiýanyň bardygyny düşündirmesek, adamlar öz ýagny haklaryny goramasa, nägiliklerini aýtmasa, häzir Gurbanguly Birinji pokoleniýasy, ikinji pokoleniýa Serdar, üçünji pokoleniýa Kerim, dördünji pokoleniýada doguldy, kolýaskaly görkezdi. Bunuň ýoly indi göründi. Men öňem aýdyp gelýän, 2020-den bäri şular patyşalyga geçýär, how! Patyşalyga geçse, biz raýat bolarys, biz graždan bolmarys, biziň raýat haklarymyz bolar, graždan haklarymyz gidýär derrew. Sebäbi döwlet indi ýok, indi patyşalyk bar. Patyşalyga-da nähili geçer? Birinji özüni patyşa diýip bellär. Ýaňky siz biziň patyşamyz, Allah tarapyndan berlen diýip, o pampersli ýaşulular mejlisde çykyş edip gygyrar, ýaňky aglar, biri huşundan giden bor. Ýaňky şuny etmeseň men ölýän diýip, Arkadagym diýip. Aý garaz hemme ses berip, ýaňky ýokarky halk maslahatyna ses berip, aşakda ýöne utwерждeniýa zyňarlar. Patyşa gurar. Onsoň bir ýyldan başga bir samsyk deýýus böküp çykyp, ýaşuly ak sakgally böküp çykyp aýdar, Patyşamyz, siz biziň arkadagymyz, biziň patyşamyz bar-da, biziň patyşalygymyz ýok. Ol bular ýaly döwlet ýok-a, patyşaly, ýöne patyşalygy ýok. Geliň Türkmenistany patyşalyk edeliň, konstitusiýa nämä gerek? Ine şul biziň liderimiz, patyşamyz bir zat diýse, şu gowy bilýär, ine 58 kitap ýazypdyr. Hemme zatdan başy çykýar, aýdym aýdýar, rally bolup ýaňky maşynlary oňarýar, samolýot sürýär. Diňe asmana kosmosa gitmedi, oňa-da taýýarlyk görýär. Ine şul şuň patyşasy bolsun, biz hor bolmarys diýip ýaňky. bir topar gygyrar, şoň bilenem patyşalyga geçip gider. Diýmek, halkyň haky, sesi aşakda galýar, imsim eşidilmän, ýokarda çözülip gidýär, bir günde çözüp bilýär, şonuň bilenem tamam. Gutardy. Ata-babalarymyzyň ýeri, döken ganlary, ýatan mazarçylyklary biz şolara dönüklik edip gidirdik. Şo bolýar-da. Eger erkek ýaly diýsek öz-özümize biz şony gidirdik. Bize ölüp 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 getirip wagtlaýynça ine döwlet peýdalanyň şuny gidirmäňow bir araňyzda bir samsykrak çykyp döwledi ýöne nemedäýmesin pytradaýmasynow bir samsykrak çykyp ogurlaýmasyn bir zady seredip duruň diýip bize goýup giden zatlaryny biz gidirdik. Aý ondan gorkduk, mundan gorkduk, bir o samsyk polisiýa Gurbanyň öňünde medal aljak bolup ýa jübüsini puldan doldurjak bolup bizi basdy, biziň gözümiň ýaňky oduny aýyrdy. O beýleki MHM-şnik özüne medal aljak bolup, özüni neme etjek bolup ýaňky korrupsiýa edip oňa seretmedi, olam basyp goýberdi. Şeýdip, şeýdip, şeýdip ýaňky bir adamyň islegini arzuw etdirip şol organlar Ony ýurdy gidirýär. edýäne ony edýänem kim diýsene Myrat aga ony edýänem ýene biziň özümize bizi Özümiz-dä. halky halkyň içinden çykýara şolar şo ýaňky basýan MHM-şnigem hemmesem halkyň halkyň içinden çykýar. Ýa meň diýjek bolýan zadym egerde hökümetde işleýän adam öz wezipesiniň manysyna düşünmese Näme üçin şo ýerde işleýär? Esasy bähbit hökümediň bähbidi, ýagny döwlediň bähbidini goramaly. Bir adamy Gurbanguly bolsun, Serdar bolsun, Myrat bolsun, Gurban bolsun, bir adamyň bähbidini goraman, döwlediň bähbidi iň ýokarda, şony goraýan bolsa, şular ýaly zat bolmazdy, bolmazam. Bular döwlede gelýär, döwlet wezipesini, döwlet ýagny statusyny, oho, kelläme bagtly guş gondy, men indi elim geldi, men häzir alýan, sahna ýapylar ýapylmaz işim ýok, gaty neme bolsa maşgalamy alýan, daşary ýurda gidýän diýip, şeýdip turistler ýaly ýaşaýarlar. Ine, men Türkmenistanda işlände Ýaňky meni bir bankyň ýolbaşçysy etjek bolup goýdular, bir ýaňky hususy bankyň. Menem bolýa diýdim, hususy bankyň ýolbaşçysy bolaýyn diýip. Onsoň ýaňky dokumentleri ýygnap prezidente beripdirler, olam seredip aýdyp aýtdy, şular ýaly diplomlar, üç sany diplomym bar, kakasyny gowy tanýas, şuňa Wneşekonombankam ynansaň bolýar diýip, ýaňky şoňa taýýarlaň diýip aýtdylar. Olaram gelip, ýaňky çinownikler gelip maňa aýdýar. Seň kelläňe bagtly guş gondy. Adamlar şul wezipä gelende pul berip gelmeli. Sen ine, ine bagtly guş gondy diýip gelseler, menem diýdim, siz samsykmy näme? Maňa şol ýaňky bir hususy bankyň başlygy şolam köp, o zat gerek däl, ýok diýip ýaňky şolara otkaz etdim-de. Olaram gidip ýaňky prezident ýene-de görüp, aý ýok şul oglan bar-a Merkezi banka goýaly diýip, ýaňky eýýäm rişeniýe çykarjak bolup durka, olar begenip, aý seň üstüňe ýene mundan bagtly guş gondy diýip gelýärler-de. Menem olara diýýän, eý siz nähili adamaý? Öňki Gandymow 27 ýyla basyldy. Soňky ýaş oglan Gandymow ol Heýs fonddaky oturan pullaryny ogurlap, 35 mi, 41 millionyny ogurlap Hajyýew dagy. Ony 35 ýyla basdylar. Menem häzir baryn, ýaňky hemme zady galdyryp başlan, menem bir 45 ýyla basarlar. Sebäbi dinamika diňe ösýär-dä. Onsoň ýok-ow diýip, ýaňky aýak depip, diräp, etjek gel, aljak gel, gerek gel diýip zordan sypdym. Görýäňmi, bularyň pikiri şeýle. Sen-ow hökümet wezipesine gelýäň, bagtyň işledi, pulam alybilýäň. Merkezi banka dagy şeý diýýärler, Iller bäş-alty million berýärler. Sen hiç zat bereňok. Senden hiç zat alamzok. Sen ine alty aýda iki-üç million gazanyp bilýäň diýip, şu ýaňky seni bellejek bolýanlar, Nyýazowyň akyly şeýle diýýär. Üns ber. Diýmek, şo wagtlaram hökümet işindäki işlän adamlaryň ýaňky düşünjeleri, hökümet işgäriniň statusy, şoň wezipesi hökümede bähbitli däl-de, ýagny döwlete bähbitli däl-de, bir adama bähbitli bolar ýaly, Nyýazowa ýagny bähbitli bolar ýaly seredilýärdi. Olar döwlet guranokdylar, olar Nyýazowyň priwatizirowany döwletini, huzury döwletini gurýardylar. Şo wagtlaram. Häzir bolsa, ýaňky oturan çinownikler halka basyş edip, zat edip, Gurbangulyň hususy döwletini gurup gidip otyrlar. Şony düşünenoklar. Men şu mesažy şoň üçin çeýnäp berýän, şul hökümetde işleýän adamlara ýetirjek bolýan. Alýaňyz pul, parahodçylyk edýäňiz, o türkmen halkyny depip-depip ýaňky izolýatorda urýaňyz, öldürýäňiz, zat edýäňiz, bir zada düşüneňzok. Siz Gurban bilen Türkmenistan Titanikde ýaňky okeanyň aşagyna akit barýaňyz. Döwlediňiz bolmaz. Şu gün sen onuň ýanyna ertir sen gerekgän birini öldürdiňmi ýa hapa işler etdiňmi indi indiki adam gelip seni ýygnamaly sebäbi seň taryhyň seň eden ýaňky bikanunçylygyň ýitmeli seni ýok ederler. Sebäbi ol bir sistema gurlan sistema şeýle. Her kimi ulanyp bir epizodda bir ýaňky etapda şoňa adamlary öldürip urup gyryp onsoň şony ýok edýärler. Şol taryh ýitýär. Hiç kim bilmeýär, ujuny tapyp bilmeýär soň. Indikini berýärler, kellesini sypalap, dawaý sen diýip. Oňa-da wzýatka almana rugsat berýärler. Onuň üsti bilenem adamlary öldürip, gyryp, ýa gorkuzyp, onam bitirip goýberýärler. Şony düşünenoklar. Sebäbi men ine ýadymda Nyýazowyň ýanynda bir adam bardy, men adyny aýtmaýyn, şol aýdýardy. Nyýazow içeri işler ministrini çagyrýar-da aýdýar, Aý şul KNB-niň ýolbaşçysy bir zatlar-a edýär, haramlyk edýär öýdýän, sen bir şoňa seretsene, men saňa gaty ynanýan diýip ýaňky kellesini sypalap goýberýär. Bulam begenip ýaňky begenip ylgap gidip men atama hyzmat edýän diýip ýaňkyny basýar. Tutup yzyna sleş goýup zat edip basýar. Onsoň Nyýazow näme edýär, muny aýyrdymy, indi bul adamy ýok etmeli-dä. Tä ony ýok etdi-dä. Onsoň bir ýerde gürläbilýär-dä. Düýbünden ýok etmeli. Prokurory çagyrýar, generalnyý prokurory çagyryp, aý şul neme MWD-iň başlygy diýýän-ä, şul bir zad-a bar, şuňa bir üns beriň, şuň bir garyndaşym bir zatlarym neme edýär, şu wzýatka alýar diýip eşitdim zat diýip, ony ýaňky bu tarapa neme etdirýär-dä. Şonuň üçin ony ýok etdirýär. Onsoň KNB-ni çagyrýar, ýaňky alty aýdan, dokuz aýdan soň, bir ýyldan soň ýaňkyny neme etdirýär-de, KNB aýtdyrýar, ine şul ýaly prokurorlar bir zad-a edýär, hemme prokuratura korrupsiýa, kezzapçylyk, sen bir gözegçilik edäýmeseň, saňa ynanmaýmasam hiç kime ynanyp bilemok diýip, şu oýnap ýör-dä şular, ýaňky bir-birine öldürip, bir-birine ýygnadyp, bir-birine arest etdirip, şeýdip Organlaryň üsti bilen döwlet towlaýardylar. Ine Nyýazowyň sistemasy şol. Gurbangulam şeýdýär. Gurbanguly mundan öň geçdi. Bul ýaňky öz garyndaşlaryny getirip goýdy, dost-ýarlaryny, daş garyndaşlaryny, ýaňky gaýyn tarapyny we şo bilen kontrol edip otyr. Şol ýaly. Halkyň ýagdaýa kyn Emrada. Halkyň ýagdaýy diňe kynlaşar, gowulaşmaz. Ol bize bagly, ýagny halka bagly. Halk hiç zat hereket etmese, hiç zat bolmaz. Halk bara diňe şu gezek däl, elmydama aktiw bolmaly. Elmydama bir zat bolsa, how sen näme edýäň diýip, bolupdyr-da bir poliseýskiý, kanun bozýan bolsa. Poliseýskiý bolman prezident bolsun, ýüzüne dürtmeli. Prokuror bolsun, ýüzüne dürtmeli. Häkim bolsun, ýüzüne dürtmeli. Sebäbi esasy kanun bozýanlar şolar. Halkam bozýar kanun. Onam aýdyp geçmeli. Ýöne esasy kanun bozýanlar ýaňky hökümetdäki işleýänler. Sebäbi şolary bozdurýarlar. Sebäbi gurlan sistema işlänok. Diňe kanunlary bozup, şeýdip işledäýmeseň, ony işledip bolanok, sebäbi bul ujy ol uja deň gelenok. Ýaňky ugurlaram deň gelenok, sistema-da deň gelenok. Şu gurlan sistemaň içinde informasiýa-da ýöränok. Aý garaz, bir topar kemçilikler bar-da. Reformalar gerek. Sroçno Türkmenistanda reforma bolmasa, ine men geljegini prognoz edeýin. Türkmenistana inwestisiýa gelmeýär. Diktator sistema bütin dünýä bilýär. Türkmenistana güýç-güýç döwletler, ösen tehnologiýaly döwletler gelmeýär. Olaryň kompaniýalary gelmeýär. Sebäbi onuň onsoň bir bir žurnalist onuň ýakasyndan tutýar, sen diktator bilen işläp, ondan pul gazanýaň we finansirować edýäň programmalaryny diýip. Tehnologiýalary şonuň şoňa berýäň diýip. Gelmeýär. Diýmek, bizi arassa bazarlara, ýaňky arassa bazar meýdançalara sokmazlar döwletimizi. Näme wariant galýar? Gurbangulyň bir wariandy galýar. Dubaýdaky moşennikler bilen, Gyrgyzystandaky moşennikler bilen, Rossiýaň moşennikleri bilen, ol bul moşennik edýän ýaňky neftenoý gaz kompaniýalary bilen işleşip, Türkiýäňki bilen şeýdip hem baýamaly, hem döwlete azjyk pul getirmeli, hem olary baýatmaly. Diýmek, Türkmenistana gelmeli pullaryň ýarysy daşyna gidýär. Başga bir bitanyş adamlara, Türkmenistanyň graždan däl adamlara, moşennik biznesmenlere gider. Halk bolsa kösener durar. Halk haçan gowy ýaşar? Haçanda Türkmenistandaky gazanylýan pullar, ýaňky firmalar zatlar arassa töläp, ýa gymmat bahadan töläp, şu gymmat bahadan tölenen pular býudjete gelip halka siňer ýaly etseň, ine onda bolar. Oňuň oňam ony etjek bolsaňam gowy gowy biznesmenleri getirmeli, korrupsiýa etjek ýaly biznesmenleri. Onuň üçin sen döwletiň içinde inwestisiýa üçin kanunlary düzetmeli. Adam haklary kanunlary düzetmeli. Graždanskiý, ýuridiçeskiý ýaňky kodeksi, kriminalnyý ýaňky ugalownyý kodekslary düzetmeli. Ony gumanitarlaşdyrmaly azjyk we mümkinçilik bermeli. Ýöne tutup basyp alyp gitmeli däl. Adama mümkinçilik bermeli, haklaryny gorar ýaly. Ýaňky şo ýerde kanun ýörär ýaly, ol şammy-pammy böküp çykyp biriniň zawodyny, fabrikasyny almaz ýaly. Garaz, Türkmenistanda kanun höküm sürmeli. Şo bolmasa, Türkmenistanyň geljegi ýok, men saňa aýdaýyn. Ýene-de 30 ýyldanam şular ýaly bolar. Şu gün Serdar, ertir Kerimguly, soň ýaňky başga Guly, Gurbanguly, Kerimguly, ýene bir Guly, ýa oň bir Arkadagly Alabaýly Serdaryň Arkadagly agtygy ýene biri şeýdip gider durar. Ýagny hünärment däl, bisowat adamlar diňe tanyşlyk üsti bilen, diňe garyndaşlyk üsti bilen, diňe klan esasynda gelip ýurdy dolandyrarlar we Türkmenistan ösmez. Türkmenistan ösmese halkam ösmez. Diýmek, uly immigrasiýa bolar. Türkmen halkynyň ýetişen arassa intelligensiýasy, özüne göwni ýetýän adamlar diňe Türkmenistana gider. Kim galar? Kim korrupsiýa taýýar bolsa, moşenniçestva taýýar bolsa, ýallaklyga taýýar bolsa, şolar galar ýa-da mümkinçiligi ýok adamlar galar. Ine Türkmenistanyň geljegi şuňa meňzeş bolar. Eger-de biz bir zat edäýmesek, ýagny türkmen halky bolup bir zat edäýmesek, başga alaç ýok. Hakykat aýtýaň Myrat agadyr, şu hökümet aýlygy bilen gaýylar al, lýuboý bir zawodyň başlygyny al, şol öz aýlygy bilen maşgala bakyp bir wzýatka almasa hiç ýeri başga warianty galmaýar-da oň. Hökümediň berýän aýlygy bilenem maşgala bakyp bir ýetirnip bolmaýar şonuň üçin olar mejbur alasy gelmese-de almaly bolarmyka diýen menä. Müň manatda iň ýokary aýlyk Myrat aga. Müň manat bolsa ine seret 3000 manat. 3000 manat seret. Hökümetde işleýän adamyň aýlygy näçe? Iki, Ýokarsy iki 3000 diwan manat, aşagam 1500 manat. Goý 3000 bolsun-da. 3000 manat bolanda 150 dollar. Ine seret, sen hökümetde işleýäň. Mysal üçin bir departamentiň başlygy, saňa kostýum alyp gerekmi? Saňa köýnekler gerekmi? Köwüşler gerekmi? Sen sen ýolbaşçy-da. Sen galstuk gerekmi saňa? Hawa. Saňa ruçka, kalendar, ýaňky stol, stul gerekmi? Hawa. Kim saňa o pullary berýär? Hiç kim. Hökümet-ä berenok, hökümet alyp berenok. Sen diýmek adamlary talamaly. Ýagny, shema düzüp, bolanok, o bolanok, bu bolanok, gadagançylyk düzüp ýa-da gadagançylyk ýok ýerde söz gadagançylygyny döredip, şolardan pul alyp şeýdip, galyp şeýdip bir hökümet saklap gelmeli. Diýmek, hökümet seni iteleýär. Kriminal ediň, özüňizi saklaň, bize sorag bermäň diýip, seni kriminala iteleýär. Ine şul iň erbet zat. Mysal üçin ine Fransiýada şul ýaly sen birine şert döretseň, onuň mümkinçilik ýok bolsa, olam kriminal etmäne mejbur bolsa, onda hökümet günäkär. Oň ýaly kriminalynam bagyşlaýarlar. Adam öldürmese bolýar. Eger-de ýaňky hiç hili kanun boýunça et bolmaýan bolsa, kriminal etseň, soň düşündirip bilýäň. Meni kriminala itelendi, men itelendim, sebäbi situasiýa şeýle, kanun ýok, men başga wariant ýok, men şony etmeli boldum diýip özi aýtsa, muny ýaňky hemme zatdan aýryp, şo ýerde täze ýaňky kanun ýa reglament ýa bir zat şert döredip, şony şo ýagdaýdan çykarýarlar. Şo ýagdaý iň erbet ýagdaý. He adam mejbur ýagdaýda kriminal etmeli bolýar. Galkynyş hoş geldiňiz salowmaleýkim. Salowmaleýkim Ram gowy ýaşmaýdalaňyz saglyklaň gowmy. Gowy özüňiz sagman işläp Ýa Siz näme pikir elhamdülillah. edýäňiz? Türkmenistanda ine hökümetde işleýän adamlaryň derejesiniň derejesi we edebi taýdan pardon medeni taýdan onuň ýaňky derejesi onuň administratiw taýdan ýagny ulanýan diliniň derejesi we onuň statusy statusynyň derejesi galdymy ýa hemme zat bozulyp gitdimi? Ynam, şeýle, ýani türkçe açyk da türkçeräk garyşdyryp aýdaýyn. Sosial haýat diýip bir sosial durmuş diýip bir durmuş bolýar. Türkmenistanda ol nol. Indi Türkmenistanyň resmi, ýani asgeri ücret diýilýän aýlygy meň bilýänim 1000 näçe, 400 näçe manat ortalama 7 million ýani. Asgary ücreti, olam täze açyklanan 2025-nji ýylyň birinji ýanwaryndan başlaýar. Indi ýaňy belläp geçişiňiz ýaly, ýedi million adam aýlyk alýar. Diýelim iki sany çagasy bar, a çagasam ýok diýeli, ýekeje özi ýaşaýar diýelik. Ýekeje özüne nämä ýeter? Günlük awtobus we gidip gelenine bäş manat ýol kireýine aýyr, 150 manat aý gitdimi günlük? Belli bir dereje kwartaplatasy oňa şuňa aýyr gidýä indi gelişme nol. Ol alýan aýlygy bilen günlük on sagat ýa 12 sagat işleýä. Oň daşyndan hökümet çärä ugradýa. Ýa o taýyk bu taýy ugradýa. Geziljek zat hem bir ýeri ýok. Onsoň bil adam sosiallaşmadygy süreje ýani bilimi, dünýägaraýşy hem giňelmeýä. We dünýägaraýşy hem giňelmeýän bir milletden bir bir zada garaşmak ýalňyşlyk ýani. Oňa diňe hakykatlary biz elimizden geldigiçe düşündiribileris. Dogry. Onsoň biram şu zada seretmek gerek. Ýani ýaňy dogry belläp geçdiňiz, adam mejbury wizýatka almana we başgalaryny talamana başlaýar, ýetmedigi üçin. Oňam esasy sebäbi näme bilýäňizmi adamlar? Gara walýuta bilen bank hasabynyň bir wada deň derejede hökümet tarapyň rugsady bilen ýöredilmegi. Bu näme diýmek? Men alýan zadymy gara bazar hasabyndan alýan, satýan zadymam bank hasabyndan satýan. Köp kişi muňa düşünenok, nähili bolýarka ýa nä dereje zatka diýip. Sen bir zat satyn alýaň, öýde bir diýelim ki bäş litr süýt sagdyň, dogry dälmi? Satýan bahaň aslynda seň bank hasabyndan satýaň. Ýöne sen daşary ýurtdan gelen ýa gatyk diýelim ýa ýogurt diýeli ýa peýnir zat alýaň-a, eýýäm ony sen gara walýutadan alýaň. Hökümet şo taýda halk nädip zyýana galýanynam bilenok, nä derejede hökümet tarapyndan biz özümize zyýan ýetirilýän we sokulýandygynyňam manysyna düşünenok halkymyz. Gynansak-da bu ýagdaý. Soňam näme derejä getirýär, aý, alýan aýlygym özüme ýetenok, menem zaten bul işe wizýatka bilen girdim, gel menem talaýyn diýip başlaýar. Indi diýjek bolýanym, öňem bir gezek köp kişi belläp geçdi bu zady, öňürti her kim özüni düzetmeli Türkmenistanda. Özümiz düzedilendigiň soň hökümet zaten otomatikmen öz-özi düzedilýär, düzelýär. Ol hökümet bu gün bolmasa ertir ýykylýar. Men oňa ynanýan ýani ýykyljagyna hem bilýän, täze bir adalatly Türkmenistan geljegine-de bilýän. Ýöne wizýatka ýatmadygyňyz süreje bu zat bitmeýär. Hakyky. Wzýatkany indi nähili ýatyrmaly? Seret, diktator sistemasynyň esasy instrumendi adamlary ýaňky gedaýçylykda saklamak, mümkinçiliklerini peseltmek. Onuň üçin iki kurs döredýär, ýaňky diýşiň ýaly, aşaky, ýokarky. Ýedi esse, ýedi, ýedi esse pes, ýaňky mümkinçilikleri. Ikinji şert, instrument, halky nähili şol ýaňky ýapyk saklamana interneti baglaýar. Hiç ýerde wzýatka görse-de gürlemez ýaly. Üçünji instrument, halka eger-de sen biadalatlyk görseň, arz etseň seni basýarlar, ýagny saňa dawleniýe edýärler. Dördünji instrument, eger-de halk ösüp başlasa, ýagny ösmez ýaly, bilimi düşünmez ýaly ýagdaýa, informasiýa arasynda ýygnam, ýagny ýaýramaz ýaly arasyndaky gatnaşyklary ýapýarlar. Ýagny adamlar birek-birine gatnaşmaz ýaly edýärler. Şul instrumentler korrupsiýany diňe ösdürýär. Ol korrupsiýa garşy gidibilenok. Korrupsiýany diňe ösdürýärler. Korrupsiýa garşy göreşjek bolsaň birinji bolan medeniýetiň, metbugatyň ýaňky açyk bolmaly. Azat söz bolmaly. Žurnalistler, azat telewideniýe Myrat aga, bagyşlaň. Sözüňizi kessem bolarmy bir minut? Bagyşlaň şu taýda Seň arkaň biri bir zada goýupdyr. Ýa biri goýdum ýa özi özi bolup men düşünemok. Aman diýip biri bar. Meni gyzyklanýan adamlar men Mary Baýramalydan dostum. Baýramaly şäher kurortyndan. On ikinji dom üçünji kwartira. Açyk adresimi aýdýan. Indi şu wagt ýazypsyň-da, belli bir ýerde duraňok dost, bir görseň DBT, bir görseň beýlekilerde. Men bu ýola Nury bilen çykdym, öňem aýdýan. Ýöne meň hiç kim bilenem duşmançylygym ýok. Çünki hemmämiziň niýetimiz bir, dawamyz bir. Gaty dogry. Onam açyk aýdýan. Men Nury bilen ýola çykdym. Hemişe Nuryň gapdalynda eýlekiler bilenem dawamam ýok, jenjelimem ýok we pikir alyşmana-da meň ol haky, hukugym. Onam arkaýyn aýdýan, çekinmeýänem. Indi başga bir soragyň bar bolsa aýdaý. Ýa-da gaýratyň bar bolsa-da çyk ýokaryk. Men açyk adresimi şu taýda köpçüligiň içinde aýdybilýän. Gel senem aýt. Meni bilesiň gelýän bolsa. Bagyşlaň, dowam ediberiň. Biri neme saňa biri sorag berdimi adresiňi aýt diýip näçe adresiňi aýdýaň aýtma sen Ýok çekinýän ýerim ýok zaten bilýärler aň baryp Ýok indi çekinip çekinmede prowokasiýa gitmejek bol biz häzir pikir alyşýas da gaty dogry belläp geçdiň seň doly hakyň bar öz pikiriňi aýtmana hiç kim saklap bilenok ýöne tematika görä gürlemeli ýaňky bir adekwatny bolar ýaly serediň siziň pikiriňizçe Diňe korrupsiýany aýyrsak Türkmenistan düzelermi ýa-da durşuna sistemany aýyrmalymy? Näme pikir edýäňiz? Agam sistemany elektronika geçirmeli. Meselem Germaniýa, Italiýa zat o taýlarda-da başda zat bardy. Wizýatka hemme ýurtda-da bardy. Wizýatka esasy Türkmenistanda nirde döreýär bilýäňmi? Hökümetiň başlangyç alt gatlagy diýilýär-ä, pes gatlagy. Meselem oba-sebede baraňda bäş manat berip ýaşaýan ýeriňden hat alýaň. Dogry dälmi? O taýyp baraňda şuny alýaň, dogtora baraňda şuny alýaň, ýaňy belläp geçişiň ýaly, öňürtilik elektronik sistema getirýäň. Hemme kişi telefonjygyna skaçat edýär, gerekli dokumentini onlaýn skaçat edip, bermeli ýerine berýär, şo sistemany getirmeli. Ikinji sistema, alynýan biletler ýa tölenjek tölegler onlaýn sistema getirip banky, bank sistemasyny güýçlendirmeli. Bank sistemasyny güýçlendirdiň, hemme zady onlaýn edibilýän adam Gidip birine wizýatka berjeginden, meselem, telefon ulanmaýan ýa-da hiç hili düşünmeýän adamam öwrenmäne çalşar. Eý, men şuňa näme üçin men on manat bereýin, 50 manat bereýin diýer. Ondan skaçat eder, bilýänje adamdan sorar, bir gezekde öwrener gider. Şo sistemany getirmeli. Oň bir başga ýoly ýok ýani. Hä, ikinji ýol näme? Adamyň ýaşaýyş şertini gowulandyrmaly. Taryp gowulan ýaşaýyş şert gowulanandan soň hemme zat düzelýär, başga bir ýoly ýok. Seň pikiriňçe, ýagny eger-de biz bank sistemasyny berkitsek, eger-de biz elektronny registrasiýalara, ýaňky administrirowaniýa geçsek, ýagny häkimlige ýa bir edara baraňda elektron ýagdaýda hemme zatlar edilýär, adamy göreňok, pul bereňok, şo zatlar korrupsiýany aýyrar diýip pikir edýäň. Meň pikirimçe, ol bir ol bir bir gatlaýyn ýaňky hereket. Doly korrupsiýany ýatyrmaýar. Gaýtyp şo ýerde täze korrupsiýa döräp başlaýar. Olar gerek bolsa häkimlikde interneti öçürer, gerek bolsa programmalary çalşar, gerek bolsa taparlar wariant. Bärde başga zat, meň pikirimçe, birinji, näme üçin korrupsiýa edýärler? Sebäbi alýan pullary ýetenok. Olaryň aýlyklaryny galdyrmaly. Hökümetdäki işlän adamlary on ona derek üç sany saýlamaly galany elektrona geçirmeli dogry diýdiň. Sen ekonomiýa gidýäň. Şu günki günde Türkmenistanda men hasap etdim takmynan ýylda on milliard pul ogurlanýar. Egerde sen çinowniklere bir müňden 15 müň dollara çenli aýlyk berseň, derejesine görä, edýän işine görä, jogapkärçiligine görä, onda sen gaty gitse bir 350, 300 million ýaňky pul harajat edýäň. Bir milliarda-da ýetibilmeýäň. Diýmek, eýýäm sen şolaryň ýaňky wzýatka alyş esasy manysyny ýitirdýäň. Ikinji, sen interneti açýaň-da azat sözleri ýöredýäň. Eger-de biri wzýatka alsa, islendik adam ony ýaňky suda äkidip, suda çagyryp şony basdyryp bilýär. Ondan gorkarlar bärde. Üçünji, biz Türkmenistanda diktator sistemasyny düýbünden çalyşmasak, ýene-de korrupsiýa urup çykar bir ýerden. Ýuwaş-ýuwaş şular ýaňky bir wariant taparlar. Diňe şol iki sany, üç sany instrument ýeterlik däl. Şol korrupsiýa garşy göreş şu bütin sistemaň içinde gorizontal, wertikal, perpendikulýar hemme tarapdan ýaňky prožektor ýaly geçip gitmeli. Myrat Şonuň üçin sistemany durşy çalyşmaly. Hawa. Başgaça bolmaýar. SSR saldy-da şo düşünjäni, neme, neme düşünjäni saldy. Özüňi bil. Özüňi bil. Özüňi bil diýip düşünjesi bar adamlaň, bilýäňmi Myrat aga? Hmm. Oňa goşulma. Özüňi bil. O özüňe iň soňunda-da saňa-da gelýä-dä ine geldi-dä. Özüňi bil diýip ýaşan adamlaň çagalary-da biz. Özüňi bil diýip ýaşan adamlaň çagalary ine aýlandy dolandy geldi bize. Iň soňunda gelýä diýýän özüňe gelýä diýýän däl Myrat aga. Halka birneme agitasiýada geçmeli, sosialny sediňi açmaly, polny internedi işletmeli, itiň mugty ulanyp. Hawa, hemme zadyňy açmaly Myrat aga. Hemme zadyňy açsaň awtomat düzelýär o korrupsiýa. Indi hemme zady açsaňam ine seret, Rossiýada açyk korrupsiýa bar-da. Bärde görýärmiň, ine mysal üçin men Fransiýa bilen deňeşdirýän, Amerika bilen deňeşdirýän-de. Bärde bir çinownik bolmak üçin sen konkurs geçýäň. Konkurs diýmek. Agam Orsýetde korrupsiýa korrupsiýa ýok. Orsýetde bar-a samozahwat bar. Baryp zahwat etmek bar. Ýok, korrupsiýa çinownikleri görseň, ine gubernatorlar bar, öýlerinde milliard milliard pullar tapylýar. Ýok, nagyl, nagyl alýar-a olar, nagyl alýar-a, Myrat aga, aý, nagyl alýar. O Gazpromyň başlygynyň ofisialny 250 müň rubl aýlygy bar. Bärde biriniň müň rubl aýlygy bar. Seň diýýäniň edýä ýaňky aýlyk galdyrmaly diýýäniňem edýä galynga diýýä ana Seçiniň Seçiniň aýlygy 250 müň rubl diýýä 2 million 500 müň rublmy näme ol 250 müň dollar pul 25 bolýa. million 25 mi 250 million rubl. Hawa o aşakdakam 10 müň rubla işläp ýör. Dursana o Seçin näme iş edýä. Baryp ýöne baryp gol çekip gaýdýandyrda. Deň boldy. Hoş geldiň Baýka salowmaleýkim. Hoş geldiň Muhammet. Salowmaleýkim watandaşlar. Salowmaleýkim Myrat aga. Waleýkim essalam. Saňa men mesaj ugratdym şu gördüňmi telegramdan? Paka entek girmedim telegrama. Şol bir adam seni gözläp ýör. Telefonyňy sorady menem bermedim. Ýaňky senden bir sorag bermedim, şonuň üçin şony, şonuň koordinatlaryny saňa goýdum, habarlaşsyň gelse habarlaş. Ha, bolýar. Hawa Baýka aýdyber indi sen aýt, korrupsiýany nähili ýatyrmaly Türkmenistanda? Kimden başlamaly? Birinji oçur söz azatlyk etmeli. Söz azatlyk edensoň korrupsiýadam ýeter. Dogry. Söz azatlyk esasy zat. Pulam çözmeýär, tanyşam çözenok, diňe söz azatlyk çözýär. Dogry. Gürlemeli. Her kim. Boldy. Dogry. Ine seret, meniň pikirimçe korrupsiýany ýeňmek üçin bir instrument, iki instrument ýeterlik däl. Bütin instrumentariýany ulanmaly. Onuň üçin bütin sistemany çalyşmaly. Biz Gurban bilen Serdar Berdimuhamedowy arest edip ýygnamaly. Biz täzeden Türkmenistanda Halk Maslahatyny ýatyrmaly. Mejlisimiz bar, ýaňky parlamentimiz bar, kanun çykaryjy, kanuna gözegçilik ediji parlamentimiz bar. Içinde bir topar otdeleniýalar bar, ýaňky kanunçylygy ýerine ýetirilýärmi, şu kararlar ýerlere bardymy, komitetler bar, olar özleri sereder. Soň ýerine ýetiriş hökümeti bar. Hemme strukturalary bilen. Soň sud, sudlar bar. We şu ýerde belläp geçmeli, Genprokuraturany prezidente däl-de, kabinet ministre däl-de, Genprokuraturany gün parlamente daňmaly. Onda Genprokuraturanyň eli bolýar, nirini barlajak bolsa barlap bilýär. Onda şu güne çenli ýerine ýetiriji hökümet hemme haklary aldy. Ine şul deňagramlyk sistema gurulmasa, Konstitusiýada bellenen ýaly, biz Türkmenistanda sistemany çalşyp bilemzok. Ine şuny guran ýagdaýymyzda Milli Lideriň statusy, wezipesi ýitip gidýär awtomat. Halk Maslahaty ýapylyp gidýär, ol ýaňky pampersli ýaşulular öýlerine gaýdýar, dynç alýar arkaýyn. Parlamentde adamlar saýlaw, açyk saýlaw bilen saýlanýar, şolar halk üçin kanunlar çykarýar. Prezident, kabinet ministri saýlanýar, olar halk üçin işleýär. Suduň başlygy saýlanýar kazyýetleriň arasynda we halk üçin işleýär. Şular deň agramly güýç bolýar-da, ine şul sistema indi aşagy düşseň şol konstitusiýany berjaý edýär. Bir adam basyp almaz ýaly, ýagny söz azatlygyny. Ýagny adam haklaryny, islendik adam öz haklaryny gorap bilýär. Bespredel bolmaýar, biri gelip naýezd eder ýa biri çinownik baryp sen ine on million getirmeseň bolanok men seni basýan diýip bilmez. Derrew suda alyp giderler. Žurnalistler işlärler gije-gündiz oň daşyndan parlamentski prowerka bolar. Ýagny parlament gelip deputatlar halkyň içinde gezerler. Häzir deputatlar halkyň içinde gezmäne gorkýarlar sebäbi olar sorag berilýär. Olar diňe Gurbangulyny diňleýärler-de, olar Gurbanguly saýlaýar. Olar halk saýlamady-da. Halkyň köpüsi bilenok o zatlary. Şolaryň bardygynam bilenok. Şonuň üçin şular ýaly sistemany biz doly çalyşmasak, biz sistemany demokratik sistema goýmasak korrupsiýa ýatmaýar. Ýeterlik däl. Ýa birki sany instrument bilen ony ýeňip bolmaýar. Hemme instrumentler işlemeli. Ine Ýewropada korrupsiýa bar, ýöne Türkmenistan ýaly 100% däl-de, 3%, käwagt 5, käwagt 1% bolýar. Bar korrupsiýa, ýöne ol yzarlanýar. Ine men statistika seretdim, ýylda 140 sany mer basylýar, tutulyp basylýar Fransiýada. Bulaň korrupsiýasy biziňki ýaly däl, pul getir. Ýaňky bir zat alypdyr bir ýerde ýa bir hyzmat işini alypdyr, ine şony korrupsiýa edip getirip basyp gidip otyrlar. A biziňkiler göni aýdýarlar getir diýip. Göni şert goýýar. Çagyryp ine şuny şuny men edip bilýän, tapyň birini şuny berýän adamy diýip ýa gözledýär özi. Olar ýaly korrupsiýa ýok bärde. Bärde korrupsiýa bar başgaça hilli. Bular gaty ýiti edýär korrupsiýa edende. Ine, saňa hyzmat edýär, sen oňa hyzmat edýäň, şeýdip gizleýärler. Şonda-da tutulýarlar. Bärde näçe sany hekim bar? Bir, men ýalňyşmasam, bir 20-30 müň sany hekim bar. Şonuň 142-si ýylda tutulýar. Ine, 2023-iň statistikasy şol. Men gaty geň gördüm. Bir mer dostum bar, şoň bilen ýa gürleşýän. Şoň bilen ol syýasatçy, käwagt gürleşýäs, käwagt çagyrýar, çaýlaşýas. Ine şol gürrüň berýär. Menem gaty geň gördüm. Onuň statistika seretsem şeýle ekeni. Şoň üçin hatda demokratik döwletlerde-de parahorluk bar. Ýöne parahorlugyň strukturasy biziňki ýaly däl-de, gruby, pul alyp, zat edip, strukturasy bir nähili diýsem ýumşak. Ony ýaňky şonuň korrupsiýasy halka täsir paçti ýok. Biziň korrupsiýamyz halka täsir bar. Mysal üçin potratçylar ýer aldymy, olaryň ýerlerini alyp bir adama satýarlar, olam şo potratçylary tutýar ýene-de. Ýene-de posrednik goşup hem halk kösenýär, hem halk iki esse töle ýaňky salgydy köp berýär we gulçulyga öwrülýär. Halk kösenýär şo şolaryň korrupsiýa shemasyndan. A bärde olar ýaly zat ýok. Korrupsiýa shemadan halk kösenenok, bul diňe azajyk ýaňky pullary ogurlaýan boldy. Oň uly tapawudy bardyr. Ine Baýka-da bilýändir. Baýka, Amerikada korrupsiýa barmy? Amerikada korrupsiýa men-ä eşitmedim barlygyny. Men-ä eşitmedim. Ine korrupsiýa nähili? Ine Tramp meselem bir gyz bilen gezdi. Soň o gyzyny gyzam soň şo açylmasyn diýip Oňa pul berýär 100 mün dollar. Ine şo şosy korrup şosy ine suda çekipdirler. Näme üçin sen ýalan gürlediň? Näme üçin sen onuň agzyny ýapjak bolduň? Ine şony sudlaşdyr sudlaşdylar. Hawa. Okey. O ol bolup biler. Dogry diýýäň. Bolup biler. Diý diýjek bolýan zadym korrupsiýanyň strukturasy ýagny çuňlugy deň däl. Amerikada-da bärde-de. O ýerde-de korrupsiýa bar, ýaňky uly korrupsiýada-da bar. Elbetde, ýöne Türkmenistanyň korrupsiýasy has nagly, ýaňky göni, gödek, ýokardan berlip gelýär. Ine men size aýdaýyn, Gurbanguly Berdimuhamedowyň aýdan sözleri bar, kabinet ministrde. Adamlar, biznesmenler pul ýok diýýärler-de, ine bul pudaga, bul pudaga pul ýok diýýärler. Waý, pul tapmak aňsat diýýär. Gidiň diýýär, biznesmenlere täze gurlan Arkadagyň jaýlaryny berişdiriň diýýär, arzanja. Olar tölärler. Şolara ýaňky şahadatnama, jaýyň şahadatnamasyny bermäň diýýär. Saklaň iki-üç ýyl. Iki-üç ýyldanam soraň nireden pullar aldy diýip. Ýene jaýyny yzyna aldy. Şeýdip ýaňky ýedi täzeden satyň diýýär-de. Ýöne ýerden pul dökülýär diýýär. O Nyýazowyň meň ýadymda 1993-nji ýylda Içeri işler ministri Nyýazowdan haýyş edýär, Biz ine polis institutyny açdyk, bize gurallar gerek, o gerek, bu gerek zat diýip ondan haýyş edýär. Ýoldaş prezident. Bize bir býudjeti köpeldiň zat diýip ýygnakda men öz gulagym bilen eşitdim, gözüm bilen gördüm. Kabinet ministri telewideniýada ýaňky görkezilýärdi. Nyýazowam şeý diýýär. Ýok, o ýygnakda däl, o o bir ýagny telewideniýe däl-de bir ýygnakda. Onsoň telewideniýede tassyklady. Näme ine şu gören adamlaryňyz näme pul ýokmy? Ine adamlar gezip ýör pully. Näme tapyp bileňzokmy diýip, olary ýagny korrupsiýa iteleýär. Baryň şolary ýygnaň, silkiň şolary biznesmenleri, ony-muny baýlary silkiň-de pul ýygnap özüňiz instituda enjam-gurallary alyň diýip itekleýär, görýäňmi, ýolbaşçy. Eger-de ykdysadyýet dogry gurlan bolsa, sistema dogry gurlan bolsa, denejno-kreditnyý sistema işlän bolsa, onda pul aýlanyşygy dogry gelýär, salgytlar dogry gelýär, konwertasiýa dogry gelýär, býujet dolup başlaýar şo ýerden, ýaňky her statýasy bar, ýaňky MWD ýa MHM-iň institutyna şu ýyl pul bolmasa indiki ýyla planirowaniýa goýulýar, ýaňky meýilnama goýulýar, indiki ýyl berilýär. Şeýdip ýaňky býujet planirowaniýa edýär-de. O zatlar ýok-a bizde. Ol hünärmentlerem ýok. Sebäbi özüne göwün ýetýän hünärmentler, gowy hünärmentler daş ýurtda gitmeli boldy ýa-da olar işden kowuldy. Sebäbi hakykatlar we bilimler hiç kime gerek däl. Diňe Gurban bilen Serdar Berdimuhamedowyň ýa-da onuň parahor ministriniň aýdanyny edýän adamlar gerek. Şonuň üçin başgaça bolanok. Oglanlar, gyzlar, eger rugsat berseňiz biz efir jemläýeliň ine näçe sagat boldy biz eýýäm bärde. Bir ençeme wagta boldy eýýäm neme edip ýörüs. Gysgaça biz her kim bir zat aýtsyn şoň bilen hem biz tamamlaly. Muhammet Abdy salowmaleýkim. Eger soragyňyz bolsa beriň biz soň efiri ýapjak bolmasa ertir inşallah görüşeris. Myrat aga bir sorak bar indi nähili gelejek gelejek bir iki ýylyň içinde bir nähili näme bolýar şu Türkmenistan syýasat Sentralny Aziýa syýasat bilen indi bu görüp otyrysda neme Ukraina bilen Russiýadan Ukraina inşallah alar, utar muny Russiýadan dagatsa. Owa, soň nähili biz biz nähili bolýas? Çoto men seretdim şu gün. Azerbaýjanda meselem her kabinetde bir Aliýewiň surady bardy we Erdoganyň surady bardy. Şu wagt Erdoganyň surady Azerbaýjanda tap tapyp bilmeýäňiz. Aýry otyrlar. Erdogan bilen ýenem şu neme arasy gidipdir. Aliýew bilen Erdogan bilen Aliýew nemeda döndida Putina dönüpdir. Indi şu wagt meň soňky bir habarym bar Özbekistanda Turan diýip festiwal geçmelida. Tutuş türk milletleri gelmeli. Onudam cancel edipdirler. Atmen edipdirler. Biziňkiler türkmenler uçanok. Özbeklerem, azerbaýjanlaram uça, karoçi daşlaşýarlar türkden. Türk Indi türkden daşlansa, indi men soňky bir habarammy bar. Türkiýäniň inostran ministri Ýewropa uçupdyr. Ony prosta tak uçanok. Sebäbi Erdogan Ýewropa bilen dosty boljak. Ýenedem Ýewropa öwri başlady. A biziňkiler Tsentralny Aziýa şu nemeler, olar ýenedem şu Putiniň ýanynda galypdyrlar-da. Nähili siziň pikiriňiz näme bolýar? Häzir dur men bir zatlara basyp durun. Bizdedem Türkmenistanda bilýäs biz Umnow bar, Žadan Hramow bar, wobşem orus orusyň FSBşnikler otyrda. Ba. Şu wagt benzinam gytçylyk bir näme üçin boldy sebäbi neftibazalar ýaryp başlady Ukraina Orsýetde. Indi benzin kimden almaly Kazahstan we Türkmenistandan almaly. Şondan çekip başladylar benzin diýen zat. O wagon wagon gidip otyr. Dogry. Hiç hem aýryp bilemizok-da şu Orsýetden. Hiç. Orsýetden gitmek aňsat däl inim. Sebäbi Orsýet näçe 300 ýyla 300 ýyla golaý Türkmenistany gabap ýatyr. Öňem Türkmenistan Orsýetiň koloniýasydy. Öň ondan öňem Sowet Soýuzyndan hem öň. Şonuň üçin biz ony Orsýetden aýrylmak az kyn düşer. Ýöne häzir ors Häzir orslar diýýär-de, üçünji gezek Sowetskiý Soýuz razwaliwaýtsa. Ýagny, indi üçünji gezek şoň düýbi ýykylyp dur. Meň pikirimçe häzir Merkezi Aziýada ýüzýyllarça boýy Russiýa geopolitikasyny ýöredýärdi. Geopolitikasyny ýöredip şo ýerde esasy oýunçydy syýasatda. Ine şol häzir gidip otyr welin ýerine Erdogan gelibilenok, Hytaý gelibilenok, şo ýerde bir özgerişikler bolar. Ýewropa, Amerika basyşlar edýär welin Merkezi Aziýanyň häzir şansy bar. Öz arasynda birleşmäni, ýaňky Azerbaýjansyz, Türkiýesiz öz arasynda birleşip, öňki Sowet Soýuzyň ýaňky naslediýasy bilen, ýaňky nähili türkmençe diýseň, mirasy bilen birleşip, bir pasport oňaryp, bir ýöräp başlasa, onda diktatura Türkmenistanda ýykylmaýar. Sebäbi olar bir-birini gollarlar. Bärde başga zat, bir topar şertler bolup biler, bir topar hadysalar skwaznoý geçip biler Merkezi Aziýadan we Merkezi Aziýany çalşyp biler. Edil Türkmenistany alyp görsek, Türkmenistan Merkezi Aziýanyň hadysalaryna goşulanok. Ol nablýudatel hökmünde gidýär, ýaňky synawjy hökmünde gidýär, Türkiýä synawçy hökmünde gidýär. Merkezi Aziýa goşulanok, sebäbi men bitaraplygym bar diýip, öz režimini bütin dünýäden gizläp saklaýar. Indi Türkmenistanyň režimi näme bilen gutarar? Bize nähili şul birküç ýylda nähili täzelikler bolar? Birinji, Gurbanguly saglygy peseler-de ýa öler ýa muny öldürerler. Başga bir topar basyp alar. Eger-de halk bilen biz çykmasak, içinde bir dört-bäş sany topar bar, olar basyp alar Türkmenistany. Täze diktatura giderler. Birinji komanda bilen ikinji komandaň içinde bir-birini gyryp, ýaňky bir bir diktator bolar. Täze etap başlar, Gurbanguly dagyň ýaňky sistemasyny doly ýykarlar-da, şoň sistemasynyň üstüne öz sistemasyny gurup diktatura gider. Türkmenistan konstitusiýasyny çalyşmaz, Türkmenistan uly reformalar etmez, sebäbi bize inwestisiýa gelmez, diýmek, bize uly arassa döwletler, ýagny güýçli döwletler biziň bilen işlemez, tehnologiýalaryny bermez, öz fabriklerini gurmaz. Sebäbi Şonuň biznesmenleri, güýçli biznesmenler gelmez. Sebäbi eger olar gelip gurup başlasa, onda ýagny bütin dünýä barmak basar, siz diktator döwlet bilen işleýäňiz, diktator döwledi goldaýaňyz diýip. Diýmek, biziň döwletimiz şu kynçylyklary dowam eder, sebäbi Dubaýyň moşennikleri bilen işlär, öňki Sowet Soýuzyň döwlediň içinde ýerleşen moşennikler bilen işlär nebit-gaz boýunça. Bir topar bir belli däl bir ugursyz pul ogurlaýan, moşenniçtwo edýän kompaniýalar Petronas, Ahmet Çalyk ýaly adamlar bilen işläp, ýene ogurlyklar dowam eder. Indi täze komanda ogurlar we Türkmenistan düzelmez. Türkmenistanyň geljegi agyr. Eger-de türkmen halk galaýsa, kardinalny çalyşmalar bolar. Eger-de Merkezi Aziýada kardinalny çalyşmalar bolan ýagdaýynda-da Türkmenistanda hiç hili tapawut bolmaz. Sebäbi Türkmenistanyň halky oýanmasa, galmasa, herekete başlamasa Türkmenistanda hiç hili üýtgeşikler bolmaz. Muny men ýaňky nämä esaslanyp aýdýan? Bütin dünýäň tejribesine we bütin dünýäň taryhyna. Ine şeýle bolar. Şonuň üçin biz islesek islemesek Türkmenistan jemgyýetini ýasamaly. Islesek islemesek biziň syýasata goşulmaýan adamlarymyz syýasaty diňläp, syýasatçylaryny podderžka berip, syýasatçylaryny öňe sürüp şeýdip Türkmenistany öňe akitmesek başga diktatorlar Türkmenistany akitmez diňe pul ogurlarlar öz ýaňky milliardlaryny köpelderler we Türkmenistanyň baýlyklaryny ogurlamak üçin neft gaz strukturalaryny gurup şo ýerde ýaňky inwestisiýa diňe çykarmak üçin benzokolonka hökmünde bolarsa şony etmek üçin göreşerler. Boldy. Onda näme şuň bilen efir ýapalyň. Indiki efirlere çenli ertir inşallah bir efir ederis. Onsoň men eger mümkinçiligim bolsa günde-de efir etjek. Göreris inşallah. Okey. Bolýar, sag boluň. Hemme gatnaşyjylara köp köp salam, pikir aýdanlara köp köp sag bolsun pardon. Pikir pikirini aýdyp şular ýaly çykyş edýänlere kommentariý ýazýanlara köp köp sag boluň. Biz sesimizi eşitdirip durmaly, biz adam, biz öz özümizi sylamaly. Onda bize hormat goýarlar, onda hökümetem bize hormat goýar. Eger biz öz özümizi sylaman gaçyp ýörsek, Adymyzy görkezmän, gizlenip ýörsek, bizi hiç kim sylamaz. Hökümetem, korrupsionerlerem bizden gorkmalylar. Olar bizden gorkmaly. Sag boluň, indiki gepleşiklere çenli. Bolýar sag boluň.